Salam mehriban dogunlar. Giçäsi edidilleşler, gadardan tomoşaçylar. Ogul başta Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň YouTube kanaly bolup hyzmata başlan. Soň bolsa dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmenistany watandaşlaryň dürli kärdäki, dürli gurda işleýän, okaýan türkmenistany watandaşlaryň illeşlemediň bilelikde hakykat görüş üçin döreten hak bileleşiginiň informasiýa görüşindäki medpuat organyny öwürlen Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyna başlaýarys. Tema geçmeden ol, täze döwrümüzi buğuşlayan bir bildiriş videomuza tomoşa edelim. Soň tekstler bilen bize gelip boğuşan şuňky tema bilen balanşykly tesirler bilen günü ýaýlymyza dowam ederiz. Mehriban tomoşaçylar, gadardan doganlar. Görüşüňiz ýaly täze döwre taýýarlanýas. Newstaýda watandaşlarymyz bilen salamlaşaly. Ýanarda "Salam aleykum millet, haýyrly ýaýynlar baýhan" diýipdir. Saňa bol ýanarda Ştaýda bir düşnükli bir watandaş bar. Kimsen Türkmen, salam diýipdir. Adalat peşinde, "Walaýkum salam, gadarly türkmen doganlar" diýe saňa bol. Ni şu taýda häzir nemen şu öňkü ýagdaýyna getireýinmen. Tesbirleri inhaşolar ýalaky görünse has gowy ýa ýankyýar bolsunmy ýa-da şeňýaly watandaşlar özüňiz karar beriň. Men şoňa görä ekrana getireýin. Ali Tatly, "Salam aleykum milletler, salam baýhan" diýe, salam mehriban doganlar, salam Ali. Emmäňize mehirli salam. Şuňky temamyz kim halkyň düşmany? Şu taýda logotip bolan soň häzir şu logotipi aýraýyn. Dol okolanyk şu taýdaky sorag kim halkyň düşmany? Şuňky temamyz söz başy şol. Söz başyň birazjyk ikinji söz başy ýa-da söz başyň birazjyk düşünürşi diýeli esasy düşmana garşy nähili görüşmeli. Şuňky esasy temamyz. Şu temada bilelikde pikir alşaly. Kim nähili pikirde? Gaýta Zatabaýew, "Salam aleykum watandaşlar, salam döwlet ağa, salam.
Gowmaya delen jan taplar gowmy. Kim halkyň düşmany? Şonu bir aýtsaňyz. Gurbangelli 50 Türk lirasy diýe men düşünemek o diýen zadyňa. Ştaýda biz göni aýlymlarymyzy mehriban doganlar öňünden bildirşe diýäs. Şol bildirişimizde de tesbirler ýazylýar. Häzir tema geçmeden oňol watandaşlarymyzyň pikirlerini, garaýşlaryny urukdurar ýaly şol tesirlen käbirini men size okap bermek isleýän. Şuňky tema bilen baglanşykly. Siz şol bildirişimiziň aşagyna seretseňiz, topluluk, ýagny YouTube kanalymyzda topluluk türkçesi, türkmençesi, topor diýen bir bölüm bar, bildirişler edilýän. Şo taýyp girseňiz, şoň astyna görüp bilersiňiz. Ýanarda öğrendiýsen täsin tesbir galdyrypdyr şo taýda. Ýanardaň tesbirini men siziň dikkatyňyza getirýän häzir. Menim pikir edip oturýan niýe? Kim halkyň düşmany? Nefsimiz, aklymyz, pikrimiz. 5 manat pulu nerden nädip gazanyp bolarka? Ertir bilen uykudan oyanmaz. Bu aklymyza, aňymyza gelýär. Aýdamyzok, Allahan bereniňe, berjeňe de şükür bolsun diýemizok. Ýurtdaşyndakylar, daşary ýurtdakylar diýe tiýdirek aýymyz dolsun, aýly galjak. Günü sanap oturýas. Yalan bolsa, yalan diýin. Çünkü men sanaýan. Aýyň altysynda aýly galýan. 10 gün galdy. İkinci düşman kim? Yine de özümüz. Hemişe men boloýun niýet. Hem taýany pikir edemizok. Hem taýa ýagny goňşy. Goňşymyz pikir edemizok. Öňküler aýdan, dokun ağaçtan habary ýok. Biz edil şeýle adamlardan. Yok, hemmesi däl aramyzda gowy, gaty gowy adamlar amma hemmesi diýemmok. Bir ay öň yaramadym. Grupda ýagny toporda Kiprden durup bir arkadaş ýagny tanış ýollaş maddi kömek bereýin. Ýat ülkede sen diýdi. Damagym dorly agladym. Allah 100.000 kere gezek razy bolsun. Şol doganymdan men onu göremmok, tanamok, bir aýal maşgala toporda salam edýär. Şu pulu iyi versem ýzyna berermi, ýokmy diýip hiç ýyl pikir etmedi. Bar 100 gowy insanlar. Biziň bu düşmanlarymyz da ýokarda oturanlaryň işine gelýär. Çöregine ýağ sürüp berýär. Türkmenistanyň halky bolup, hawa, siziň düşmanyňyz kim? Inha ýanardan gaty täsin şu taýda tesbiri. Oýlanyrjy tesbir. Hawa, ýanarda bilen alalaşýaňyzmy? Alalaşyňyz okmy? Menem öz pikirimi aýtjak, ýöne watandaşlar öz aralaryna pikir alışda, diskussiýa etse has bolşy temada. Şoň üçin siziň garaşlaryňyza garaşýas. Ine şu taýda alatatly bir näçe adamlara göre bizden başga düşman barmy? Alatatlym gaty täsin garaýş beýan edipdir. Gurbangelli salamlaşa, Gurbangelli salam, assalamu alaykum vatandaşlar diye giç ýaşy diye.
Taýja bol. Bir näçe adamlara görä bizden başga düşman mamy. Gurban gelli sag bol ýanarda dogry aýdýaňyz diýe. Ýanardagyň garaýşyna Gurban gellem goşulýar. Ali taatlam goşulýar. Inni tesvirler barazık üýşýänçä men öz garaýşyma beýan edýin goşoýun şu temada. Inni şu duşman kim diýilenne adalat peşinde taýja bol. Adalat peşinde dogry pikir ýöne soňuna çenli däl. Ýaz adalat peşinde garaş ýaz. Inni kim halkyň duşmany? Duşmançylyklar ýanardan taýja bol, ömrüňiz ok bolsun. Ýazan sen, awtar sen paýlaşdyň, ömrüňiz ok bolsun. Duşmançylyklar 3 frontda dowam edýär. Muny biz 3'e bölelim. Birinjisi halkyň arasyndaky, halky emele getirýän watandaşlaryň içindäki, öz içindäki duşmançylyk. Duşmanlar, öz içindäki duşmanlar. Maşgala agzalarynyň arasyndaky duşmançylyk. Birinji toparda el aljak meselemiz. İkinci, şu adamlaryň içindäki duşmançylyklaryň öňe saýlanmagy. Adamlaryň, maşgalalaryň, watandaşlaryň şol içindäki duşmançylyklara yeňilmegi sebäpli. Ähli-umumy adamzat gymmatlyklarynyň duşmany bolan diktatorlar emele gelýär. Diktatorlardan peýdalanýan şolaň ýallaklary, haramhorlar, süýtgorlar, mutgorlar, kezzaplar, ýalançylar her hili pursatdan öz haram bähwidini nefsine peýdalanmak isleýän ogrular, jümrüler emele gelýär. Şol duşmançylykdan. İkinji toparda şolary gözüňde tutmaly. Şolary deňemeli, şolara syň etmeli. Üçüncü toparda has gyzykly zat. Birinji sebäbi bilýär. Adamyň içindäki duşmançylyklaryň adamyň özüni erwet ýagdaýa getirjegini, düşürjegini bilýär. Maşgala agzalarynyň arasyndaky duşmançylykly duýgularyň maşgalany dargatjagyny. Onu has ularsyň jemgyýetde gaty erwet negativ energiýany emele getirjegini. Öýüň saçagyna bereketi ýok edişýäli. Owada, köçede, şäherde, etrapda, vilayatda, ýurtda bereketi ýok edişini bilýär. Üçüncü topardakylar. Şoň üçin hem üçüncü topardakylar birinji topardakylar duşmançylyklarynyň peýdalanyp syýasy uğurlarda biznes edip syýasy uğurdaky prosotdan peýdalanyp watandaşlaryň öz arasyndaky, öz içindäki duşmanlyklardan peýdalanyp häkimiýeti ele geçirýän diktatorlaryň ýallaklaryna, tarapdarlaryna, şoň töweregindäki haramzadalara, halky bilimsiz, halky her hili döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan edilmeli hyzmatdan mahrum boýup, şolary hemme taraplaryň gyrgynçylyga sezawar edýän haramzadalar häkimiýetine garşy göreşýänligini aýdýan üçüncü topardakylar. Öz içindäki, öz göreşýän
belasyna özleri yeňilýärler. Öz içindäki nefslerini yeňilýärler. Inni. Siz öz içinizdäki nefsi yeňip bilmän, siz nähili aktivist bolýaňyz? Siz nähili opozisiýa bolýaňyz? Siz nähili görüşip bilýäňiz? Aydın. Siz kime kömek edip bilýäňiz? Özüňize kömek etmän, özüňizi batgadan, özüňizi guýudan alyp çykma, özüňizi içinizdäki duşmançylykdan halat etmän, özüňize duşman kaňyz. Beýleki duşmanlar bilen siz nähili görüşip bilýäňiz? Olara nähili siz täsir edip bilýäňiz? Ine iň esasy, mysal, 3-nji topardakylar, özüni aktivist diýdirjek bolýanlar ýa opozisiýa diýdirjek bolýanlar, ine ýönekeje mysal, biri bilen oňşanok. Näme üçin? İçindäki ortadan gardiniýa diýär, gor gardiniýasy, içindäki menmenligi, içindäki nefsi, görüpçiligi şoňa päsgel berýär. İçindäki duşmançylyk, özüne garşy duşmançylyk, içindäki duşmançylykly duýgularynyň özüni halat edip bilmedik aktivist demoklar, opozisiýa demoklar. Ya aktivist boljak bolýanlar. Inni bolýan. Birazajyk düzelen, birazajyk bir çorba çykarlyk diýen 3-nji topardakylar. İň çorba çykarlyk diýäjeňem näme diýe bilýäňizmi? Bir-biriniň arkasyndan gıýbat edýär. Bir-birini göňetmeçilik edýär. Onuň şeýdip göreşilýär. Nefsin sana duşmançylygyna yeňilýär. Burda topar urýarlar, o ne diýerler, mu ne diýerler. Şuga deçenni inha bir topar tesir ýazýanlar bar. Sesi berýänler bar, wada diýenler bar. Döwlet daga partiýa diýip gatygow bir teklip orta atyldy. Awa, gelin şol işi şartlandyralyň, bizlik näme gerek bolsa edeliň, zat diýip şolar ýalyky yerli ýerden sesi berýän, videoyu berýän, hat ýazýanlar bar. Ýöne biz o zatlardan öňürtü saplanmaly, arassalanmaly. Biz häzir hemme zadyň bir geçmeli etaplar bar, tapgyrlar bar. Ýa-ni dowulan çağan siz alyp olimpiadaya berip bilen soňa tebiği ýagdaýda şoň özüp kämilleşmeňde halkara ýarışlara gatnaşyp biljek derejä ýetmeňne özüňiz ihlas etmeli, zähmet çekmeli şol urda. Häzir biziň görüşimiz başlamady. Intek başlamady. Elbetde her kim özüne göre edýän zatlar bar. Ýöne ähli umumy galkynyş, ähli umumy görüş intek başlamady. Şu görüş başlamanyňam, giýjak alanyňam sebäbi duşmançylyklar. Adamlaryň içindäki duşmançylyk duýgulary, görüpçilik, menmenlik, akly kemterlik we şoňa meňdeş zatlar. Durnuksuzluk özüne aktivist diye durnuklu däl. Ondan oňa gonyp ber. O şagadan o şaga, o topardan o topara otaýdyp, kilçerip zat edip. Nakys. Ahlak ýok, edep ýok, terbiýe ýok. Ano şeýdi onuň neme göreli bolmaly. İň bärkisi haýwanlar diýip göwnüňiz ýetmeýän janlarlar öz arasyndan bolgusulary hiç wagt sürüň öňüni çekmäge saýlanyplar. Sürä ýol başy saýlanyplar. Haýsy
Janlary haýsy haýwanyň alsaňyz alyň, hiç wagt tebigatyň kanunynyň garşysyna gelen okşalar. Ýöne adamlar gelýär. Biri warryklap gyýgyryp otyr. O diýär, siz diýär, ugurlamanym bileňizok, ýalan sözlemänim oňoruňyzok diýär. Oňamyr diýär bir nemesi bar diýär, bir oňamyr öz usuly bar diýär. Siz şonu oňora bileňizok diýär. Ýagny men niýe özüm ýalan sözlemänim gowy bilýän, ugurlamanym gowy bilýän, siz şonu mede bileňizok diýip tankid edip otyr diktatorlygy. Teklif edýär, men sizi öwredeýin niýe ýaly. Ey Hudaý. Näme ýene biz nähili absurd zatlary görürs, eşders. Öz içindäki nefsini, öz duşmanyny ýeňip bilmeýän hiç wagt haramdagym ýeňip bilmez, haramdagdan soňky dörejek diktatorlarym. Diktatorlary döredýän, diktatorlar ayakda saklap duran adamlaryň öz arasyndaky agzarlyk, duşmançylyk. Marcus Aurelius. Salamu aleykum vatandaşlar diye. Adalet peşinde yanardan pikiri bu netice yöne bir netice nereden emele geldi? Çözüm şotaydı diye. Sadece ol düşünürsen has goğulur adalet peşinde garaşyat. Yalnız kurt salamu aleykum, salam bakıcan, hoş geldin, iyi yayınlar diye sadece ol ömrün uzak olsun. Yanardan adalet peşinde çözüm mevsimsi kontrol etmeyeni öğrenmeli. Yalanı da. Düşünmedim. Yanarda Gaýsy Atabaýew döwlete bir da etjek türkü milletiniň genine barmy? Biri-biriniň aýagyndan çekmek? Ýok. Olar ýaldat ýok. Inni birinji topara gelýär. Birinji topardaky duşmançylykly ýagdaý. Umuman bu adamın içindäki duşmançylyklar, nefsegörlükler bizi diktatorlyga, zulümlara, bolursuz, nejis adamlara duçar edýän, bizim durmuşumuzy zaýalaýan, bizim awramyzy zaýalaýan, bizim saçamyzdaky, öýümüzdäki, köçämizdäki, owamyzdaky, etrap, vilayet, ýurdumyzdaky bereketi ýok etýän duşmançylyklar iň esasy düýp sebäbi. Maşgalalardaky duşmançylyklar. Ýöne köjesi. Gelin bilen gaýnynyň arasyndaky oňuşmazlyk. Näçinji asyrda, haýsy asyrda bir ýaşap ber. O oňuşmaz ýaly näme bar? Zat diýip öljek. Gicicik bähwitlen, bolursuz bähwitlen ýygyna adamlar. Ondan o gelin on gelin bilen halanyp oňuşanyp gelinler oňuşman soň erkek doganlar oňuşanyp olaň arasyndaky oňuşukçylyk enata täsir edýär. Durmuşa çykyp giden gyýzy enatasynyň ýanyna gelende gelinler bilen oňuşanyp ýa-da gelinler tarapyndan manipulasiýa edilen, aňy üýtgedilen erkek doganlar bilen oňuşanyp maşgalada ýene bir zat bolsa, zat paýlaşyň üstünde, zadyň, malyň, ülkün üstünde dawa jenjel. Inni öý gurjak bolsaň, fundamentin, ýurt ýeriň berk bolmaly, mäkan bolmaly. Kerpiçden jaý salaňyzda arasyna palçyk beton zat goýman ýöne örüp gidýäňizmi? Maşgaladan başlamaly. Şu duşmançylygy maşgaladan ýok edip başlamaly. Şoň üçin biz özümizi arasalap başlamasak, biz öz içimizdäki duşmanlar bilen göreşmesek, men öňe maýdandan, men nimme zatdan öňürdi özüm bilen göreşýän.
Nefsim bilen göreşýän. Menem adama, ben robot dälim. Menem nefsim bar. Ýöne göreşýän nefsim bilen. Her kim nefsi bilen göreşmeli. Muň ýaşy ýok. Muň bilim bilen, zat bilen, hiç zat bilen muň ara barançy ýok. Tebigi ýagdaý adamyň özünde bar zat bu. Ýöne göreşmeli, şonu jylawlamaly nefsini. Mene beğenecek bir menden öňe geçdi, göreşdi. Täze zatlar oýlap tapsa, beğenecek mene. Mene şoň arkasyndan gıýbat etjekler, gaýtan beğenecek. Men hemişe aýdýan, nirde işlän bolam, nämeden bolam hemişe aýdýan. Men edýän işimi menden gowy edip biljek biri bar bolsa, men şol işi senden gowy edýän, şol işi, şo ýeri, wezipäni maňa berdiýse, men hiç wagt dawam bolmady hiç kim bilen. Baş üstüne. Men başka işemedi bilýän. Hudaýa şükür, Allaha jana şükür. Şoň üçin nefsiňiziň guly bolma. Nefsiňizi ýeňi bilmeseňiz, menmenlik bilen, guppamlyk bilen hiç zady başaryp bilmeýäs. Ýok bolmaýa diktatorlar. Täze görnüşli, modern, döwrewap diktatorlar dörýär. Ýok edip bilmeýäs. Kıyın elbette kıyın. Ýöne ansafatly hemme kişi edip bilýär. Kıyın zatdan başlaly. Şoň üçin jaýyň ýok, ýurt ýeriň ýok, hiç zadyň ýok. Warryklap, goklap, gıýgyryp, men hemmesine gahrman diýär. Oğurlar bilen zok, yalan sözler bilen zok. Oňun bir usuly bar, olum professional derejede edilýär. Siz şondan professional derejede edibilen zok diýip tankit edýär. Indi çağırın meni, men size hemmesini professional derejede edip bereýin diýip teklip edýär. Inha bir adam öz içindäki düşmanyna ýeňilenne, nefsine ýeňilenne ýüze çykýan netije şu, mehriban doňanlar. İkinci toparada gelerseler. Ýöne şu taýda tesirleri var. Kimden Türkmen kerki arada aýda aýtaňyz. Kerki näme, kerkiň şuň kitaba bilen nämesi var, dakyly var. Düşnükli bir zat aýt, näme var kerkide näme var? Yanarda adalat peşinde çözgüt nefsimizi kontrol etmeli, öwrenmeli. Özümüze soň töwregimizdäkileri hormat etmeli, öwrenmeli. Agdy bir bolsak çözüm özünden çözülür. Dügüm özünden çözülür. Gaty dogry. Sebäbi bir kimsiz guly ýok. Her kimin kemçiligi bar. Menem kemçiligim bar. Bir topar kemçiligim bar. Ýöne şunu bilmeli. Bizim maksadymyz näme? Göreşmekmi? Ýa-da öýlenmekmi? Gelin alýasmy? Näme? Maksat näme? Şoň üçin bir adam bilen göreşjek bolsaň, bir adam bilen eňine berip göreşjek bolsaň, eger şol adam satmayan bolsa, yetik galan zatlary ýuwaş düzelse bolýar. Umyt etmeli. Yanardagyň aýdyşýaly. Şu taýda siz pikir edýäňiz, adamlar üýşýär, tesvir ýazýar, özara pikir alýşýar, vesselam gutarýar. Ýok. Siz şu taýda tebigatyň güýçlerine täsir edebiljek magnit meýdançasyny emele getirýäňiz. 55 adam, 56 adam, müňlerçe adam bolup
energiýaňyzy birleşdirip burura gönükdirýäňiz. Hakykatlara aýdýaňyz. Hakikatyň energiýasynyň täsiri haramzadalary, haramhorlary, zalymlary, owurlary, jümlüleri, kezzaplary ýatyranyk. Yzyna kesek sokulanýaly bolýar. Ýatyp bilen okşalar. Çebelenip. Şoň üçin bynjalyk bolýar. Şoň üçin hüjüm edýärler. Şoň üçin her ýyly bolup görýärler. Şoň üçin agzybirlik diýmek, öňem aýtdyk, faallaşykly hereket etmek, garmoniýa ýa-da orsçasy ýa-da günmatar diline de garmoniýa. Şol faallaşykly hereket etmeli. Töwekkel bolmaly, geçirimli bolmaly, hoşmeýilli bolmaly. Bir gödek bir zat etdi. Ya bilip bilmän bir zat aýdyp göýberdi. Ya bir zat etdi. Derro paltalap çapyp zyňmaly. Geçirimli bolmaly. Birde bolmasa birde biler, birde bolmasa birde düzeler. Barymyzdan bir barmak basyp sanaýmaly türkmen. Şoň üçin adam gazanmaga çalışmaly. Adam yitirmäge däl. Nefsimizi jylaulamagy öwreneli. Esasy şol. İkinci topardaky şu adamlaryň öz arasyndaky düşmançylyklar sebäpli şolardan peýdalanyp häkimiýeti ele geçiren esasy düşmanlar. Diktatorlar, diktatorun yaranlary, ýalyagylary we güýje pulu çokunýanlar. Yzyna gaýraty ýok. Şoň üçin güýçlülere çokunýarlar, pulu çokunýarlar. Şeýdip güýçlü boljak bolýarlar. Şeýdip Allah tarapyn berilmedik zady alyp halkyň içinde gomparjak bolýarlar. Ejide ganymlyk edýärler. Adamlaryň öýlerini ýükýärler. Adamlaryň firmalaryny talaýarlar. Adamlaryň mal mülküni talaýarlar. Adam hukuklaryny basgylaýarlar. Ýurdu gyrgyna berdiler, talaňa berdiler. Inha düşmançylygyň yeten derejesi şu. Kiçi düşmanlar, kiçicik düşmanlar, orta hili düşmanlar, bulam ulu düşmanlar var. Üç toparda. Ýöne hemme şu düşmançylyklaryň hemmesiniň düýbi maşgalada başlaýar. Maşgala gatnaşyklarymy düzeltmesek, öz içimizdäki düşman nefsimizi basmasak, basyp ýatyrmasak, öz-özümizi arassalamasak, siz YouTube'da däl, köçede däl, haýsy ýurtda 24 sagat gıýgyryň, 24 sagat söwüň. Haramdagyň yaranlaryna, şäriklerine näme edip bilersiňiz? Hiç sadym edip bilmersiňiz. Diňe sizi sponsorluk edýänleriň käbir nemesini kanaatlandyryp bilersiňiz, islegini, zakatyny. Başga hiç sadym edip bilmeýän. Şoň üçin bir iş ediljek bolanda dogry, akylly, türkmen aýdyşaly, akylly, mantykly. Heňe gelmeli, logika gelmeli. Onuň bir zadiýatdan çykarmaly. Adamzat taryhynyň hiç bir döwründe köpçülük diýänimiz, köpçülük hiç wagt bir işi bitirmedi. Köpçülügi gönükdirýän, köpçülüge täsir edip bilýän öňbaşçylar iş bitirdi. Şoň üçin öňbaşçylar halka täsir edip bilýän adamlar dogry bolsa, şolar öz-özüniň düşmany däl bolsa, nefsini jylaulap bilýän bolsa, özüni arassalap bilen adamlar bolsa, ana şonda
edilen işden netije alyp bolýar. Bolmasa hemmesi bolgusyzlyk bolup galýar. Absurd gaýtalanyp durýar. Utanmanam çykýarlar, absurd yalan zat aýdyp oturlar. Bir daşary ýurtlardaky resmi prosedurany hamala düşündirýän kişi bolup otur, aýdýan zatlarynyň hiç bir-birine gawat gelenok. Birinji sözlem ikinji sözleme ters, üçüncü sözlem birinji ikinji sözlemede ters. Täsin. Tesirlere geçýär. Adalet peşinde. Yanarda nefsiň nämedigini ýatdan çykaran, beýni ýyllaryň dowamyna ýugulan bir halka nädip tebriyelejek gaty dogry adalet peşinde. Ýöne şeýle bir zat bar. Inni ýönekeje misal. Siz bir wagtyň özünde bir näçe maşyn sürüp bilen gawa? Şeýlemi? Ikwal ýa-da adam ikwaly ýa jemgyýetiň ikwalamy şolar ýalyky. Öz sürýän maşynyň gowy sürmeli. Öz ikwalyny düzeltmeli, öz urumy düzeltmeli. Ine şu taýdan başlaýar hemme. Dogry, köpçüligi häzir hiç zat edip bilmeýäňiz. Näme üçin? Gol aslynda ýaşan bir jemgyýetiň psikologiýasy. Baştan geçirýän travmasy ýönemegine zat däl. Bu ay bolýarda diýiljek zadam däl. Şoň üçin SSR döwründäki travmalar, ondan öňkü hanlyklar, beýlikler, ýarym çarwa döwründäki ozanna tozan, alamançylyk, şu bu hemmesi biziň genimizde bar, ganymyzda hemmesiniň täsiri saklanýar. Ýöne türkmeni weýran eden iki sany döwrü bar. Hasam weýran eden. Yeriň düýbüne 7 gat yeriň düýbüne sokan iki sany döwrü bar. Biri Sapar Tilki, Sapar Murat Niýazow, Haram Maşyn diktatorlyk döwrü. İkincisi şondan soň häkimiýeti dilluguşyk bilen basyp alan Haramda we Haramdaň töweregindäki şaýka jenaýatkarlyň türkmene ýetiren aýlygynç täsiri. Bilim ýok. Türkmençilik ýok, hiç zat ýok. Diňe korrupsiýa, adam talamak, adam öldürmek, kellesi işleýänleri ýok etmek, özüň öňürýänleri ýok etmek, hemme kişi gulugyny sallap gezmeli, hiç kim hakyny, hukugyny talap etmeliler. Esasy etmeli zat korrupsiýany, diňe korrupsiýany haydamaly, korrupsiýany güýçlendirmeli. Ýöne-ki otlyň petegini aljak bolsaň, bir bilet aljak bolsaň, para bermeli. Mektebe işe girecek bolsaň, mektebe ýöne şeýle arassalayan, mektep arassalayan bolup işe girecek bolsaň, epetliň ýarysy pul bermeli. Ondan ol adam şo işe girenden soň onça pul näde? Nerden nähili ögözüni dolmaly. Ögözüni dolandan soň öz jübüsini girer ýaly, maşgalasyna girer ýaly, ekler ýaly, oňdaşyndan birazjyk süýşürtki eder ýaly. Şert barmy? Ýok. Kur'an geldi. Bu diktatorlygyň soňy 3000 ýyllyk Müsir faraonluk şalygyny gurup
halky kör, eşitmez, bilmezlik ýoluna tutýar diýe. Kendi düşünüp bilen. Kimden türkmen halkyň duşmany mafiýa hökümet. Mafiýa hökümeti ýalňyşýaňyz ustaýdy. Halk, watandaşlar öz arasyndaky duşmançylyklary, öýkekineleri, görüpçülükleri, gıýbat, bolgusuz gıýbat gep gürrüňleri hemme zady bir tarafa goýup, özüni arasalap, pälini dogrulap, niyetini, yüregini, pälini päklep, bilini guşap, karar berenne gaty gysgawatyň içinde külün çykarsa bolýar. Hiç adam däl. Bu siziň häzirki bu halkyň duşmany mafiýa hökümet diýäniňiz bular bir şar balon ýaly, boş zat, boş. Bular howada bulan kökü ýok. Kökü ýok bulan. Kökü bolan adam hiç wagt öz halkyna gyrgynçylyk etmeýär. Öz ýurduny, döwletini, halkyny talamaýar. Bular şoň aňyr başyna çykdylar. Şoň üçin eger watandaşlar öz arasyndaky duşmançylyklary, görüpçülükleri, nefsegürlükleri bir tarafa goýup agdybirlikde herekete geçseler, gaty gysgawatyň içinde şu mafiýa hökümeti, diktatorlyk rejimini, şoň ýallaklaryny ýurdun içinde we daşynda şondan peýdalanýan, şondan ýal alýan, ýallanýan güjüklerini, itlerini, hemmesini gaty ansatlyk bilen ýok etse bolýar. Näme üçin? Olaň Yaradan bilen hiç ile ara bağlanşygy ýok. Halk bilenem olaň hiç ile ara bağlanşygy ýok. Olaň gollugy ýok. Ýöne olar watandaşlaryň arasyndaky duşmançylyklardan, görüpçülüklerden, biderek bolgusuz gep gıýbatlardan peýdalanyp häkimeti dowam etdirip otur. Şoň üçin eger inanmasaňyz, söz beriň biri-biriňize, bir ay nebisiňize jylawlan, dogry görnüşde hereket ediň, bileleşip agdy bir. Bir aýyň soňunda görersiňiz, hiç kim galmaýar. Jadyl taýak degen ýaly bolýar. Bir aýdan soň ýene öňküler ýaly nebisiň muruny ýykylar niýsen. Ýadyň ýagşy ýaly bolýar. Ýöne şeýle synaw üçin, eksperiment üçin diýdim. Arslan salam, ýagny häli bir ýerde salam diýenini gördüm. Ajawan Ali Weli diýen biri näme diýär? Wakasyz boş gören diýär. Näme diýjek bolýar? Gaýsa Tabaýew döwlet bir zat aýtjak, türki milletleň geninde barmy? Bir-biriniň aýagyndan çekmek. Ýok. Bärde türki milletler diýende, türki milletler öň gaty köp dünýäde höküme guran döwletler, imperatorluklar guran soň gaty özlerini göwüňetdi. Menmenlik gaty öňe geçýär. Şol menmenlik olara päs gelberýär. Şoň üçin genin näme diýende şol menmenlik şolara päs gelberýär. Näme üçin mennälliýär? Taryha synytyp görseňiz, taryhda şolaň hemmesi ba.
Murat Deryasynyň oýununa iki sany han gyrylşýar. Aýyganyňyna gyrylşýar. Muny ýazýan Vanberi, Awsak Derwiş, Wengriýaly türkolog. Şo Türkistana, türkü milletleriň arasyna şolary öwrenmäge gidýär. Awsak Derwişiň ýatlamalarına başa, Vanberiň ýatlamalarına. Özüm gowy şo wagtky Çagatay türkçesi diýilýär. Çagatay dili. Şo wagtky türkmeniň gepleýän dili şo taýda Çagatay türkçesi. Şol Ahmet Ýasawyň gürlen, Ahmet Ýasawyň Hikmetler kitabyny ýazan dili. Şo wagtky biziň gürleýän dilimiz. Onuň bu Awsak Derwiş Vanberi aýdýa Murat Deryasynyň şol bir-biri bilen uruşýan iki sany hanyň ýa-da toparyň diýin, toparyň ýanyndan geçip barýarkamyň tutýarlar, saklaýarlar. Gaýrat etdiýärler, şu iki bir-biri bilen gyrjyny uruşýan, gyrlyşýan iki topary ýaraşdyrdylar. Onuň olamaýa, siziň diýe ýaşlygyňyz ýokmy? Aksakallygyňyz ýokmy? Näme olar hiç zat edilenokmy? Ýok diýär. Şular diýe öz adamlarynyň öz nemeleriniň sözüni dinlänik, ýöne diýe iliň sözüni dinleýär. İl näme diýse şonu diýär. Sen näme diýsen şu ikisi iki topar diýär razy şonu diýär. Onuň şo taýda Awsak Derwiş Vanberi Murat Deryasynyň moýnunaky biri-biri bilen gyrlyşýan iki topary ýaraşdyrýar. Yaman täsir. Şol Awsak Derwişiň ýatlamalaryny okusaňyz, türkmenler bilen baglanyşykly, türkmeniň şo wagtky psikologiýasy, ýaşaýyş durmuşy bilen baglanyşykly, gaty köp täsir zatlary şo taýda gurrun berýär. Halkyny tanamaly. İň merkezi ýönekeje zat. Ýönekeje mysal berýän. Her kim düşünür ýaly. Palaw bişirjek bolsaňyz, palawyň nähili iýmit önümlerinden bişirilýändigini, şol iýmitleň nähili bolmalygyny bilmeseň, näde palaw bişirjek? Ýalňyşmy? Şolar ýaly halkyny talamaly, halkyny tanamaly. Hekim, doktor hassasyny tanamaly. Hassasynyň nämeden boýunjalyk bolýandygyny, şoň hassalygyny, psikologiýasyny bilmeli. Şoňa görä-de tebipçilik edip derdine derman bolmaly. Aktivist boljak bolýanlar. Opozisiýa boljak bolýanlar. Özüňizi bileňizok, özüňizi tanaňyzok, öz keseliňizi bileňizok, gyýryp otyrsyňyz. Yalan güzüledi otyrsyňyz. Tögelemi? Mene utanýan. Kimsen türkmen kerki barada da aýda aýsaňyz, näme kerki barada näme aýtmaly? Näme aýtmaly kerki barada, näme diýjek bolýan? Düşnüksiz. Ýanarda adalet peşinde çözüm, nefsimizi kontrol etmeni öğrenmek. Muny hali okuduk. Gelýär. Ýalňy wurt baky. Hemmesini öldürmeli, soňa ýoly dowam etmeli. Olamar garaş. Adalet ýanarda adalet peşinde her kim terbiýäni almy, bilimi özünden başlamaly. Gurrunsyz. Ýanarda okumana ýaltalyk etsek, şeýle alymly, bilimli adamlary dinlemäne kim päs gelýär diýe.
adalet beşinde nemisli adam bolsa yeter diýseňiz welin menem diýjek bolanym galyn nevissiz bir kişiň hem bolsa nefsine täsir edip bileliň diýe. Gaty dogry. Bililikde hereket edilse köp zat edip bolýar. Täsir edip bolýar. Bililikde hereket edeňde bir magnit meýdançasyny emele getirýär. Eger sen niýetiň dogry däl bolsa, negativ meýdança emele getirýär. Oň negativ täsiri bolýar. Oňoýsuz täsiri bolýar. Eger arassa pek kürekli bileliş hereket etseň pozitiv meýdança, energiýa meýdançasyny emele getirýär. Durmuşyň özü, durmuşdaky hereketler hemme zat tebigatyň kanunlary, Allah Taala'nın düzgünü, hereketi, energiýalar. Energiýalaryň çalyşygy, energiýalaryň sağlaşygy, energiýalaryň çaknaşygy. Şundan umar. Ýanarda hawa hiç ýerde dokuzy düzük ideal adam ýok diýe. Gaty dogry. Uşak zatlara seretmeliler. Onuň mene bir zat bar. Şutaýda. Ýanarda gowy atlatdy. Gowy adam bolmak plan niýe gowy adam diýe. Meselem inni bir işe yerleşmeli, iş tapıp bermeli, ya bir yerden bir iş alacak bolýar. Ondan gowy adam diýe. Yani planini alalyň, topar, ya planları alalyň gowy adam. Bolýar gowy adam. Näme edip bilýär? Hiç zat edip bilýär. Ukyp ýok. Şoň üçin şertleri bir şertde goýmalylar. Gowy adam bolmak hem hiç zat çödenok. Gowy adam özüne gowy. Töweregiňdäkilere belki gowy ýöne bir halkyň, bir döwletiň, ýurduň, sebitiň, dünýäň ykbalyny ütgetjek bolsaň, şoňa täsir etjek bolsaň, diňe gowy adam bolanok, ukyp bolmaly eliňde. Ukuyplu bolmaly. Özüň ýaly gowy adamlary bilen bile näme edip bilýär, näme başarýan, näme edip bilirsiň. Ukuyp bolmaly. Guramaçylykda aýdan ökde bolmaly. Guramaçylygy bilmeli, öwrenmeli. Guramaçylygym hemme zatdan öňürde öz durmuşynda başlaýar. Bir adam nähili guramaçy? Guramaçylykda aýdan şol ukuyplumy dälmi? Bir özüne öňürýärmi? Özüne öňürip bilmeýän bolsa, bahasy nol. Özüne öňürýär. Bolýar. Töweregiňdäkilere nähili kömek edip bilýär? Edip bilýärmi? Edip bilýänok. Diňe özüne öňürýär, başga hiç kime hiç zat edenok. Puly zady hemme zady bar. Bütün durmuş awtomatda dur. Ýöne hiç kime hiç zat edenok. Onuň başarjanlygy, ukuyplulygy ikilik. Töweregiňdäkiler kömek edýär, dosýaryna kömek edýär. Ýanky ýanardagyň aýdyşýaly. Ýanardagyň aýdyşýaly. Sen ýat ýurtda işläp bilen hassa ýatyrsyň. Hiç ili gosaryňam ýok. Hawa pulsuz galma. Adamçylykdyr, durmuşdyr, her hili ýagdaý bolup bilýär. Pulsuz galma diýip puly beren şol Kipirdäki tanysy, salam edýän tanysy. Ana şol tanamadyk adamyna da peýdaly bolup bilýär. Adamçylyk taýdan bahasy 4. Näme üçin 4? Şol watandaş, özü ýaly watandaşlary bir ýerde jemläp, guramaçylykly ýagdaýda haýır-sahawat işlerini alyp baryp bilse, onda 5 bolýar.
Şoň üçin 4 diýen 4'e merwet bahada. Gurban geldi. İlki söýüp soň söýülmäge garaşsak söýleriz. Gaty dogry. Nefsimizi ziýanly ýerine öldürüp, wyjdanymyzda, ganymyzda gaýnadyp, halk üçin mallan, jandan hiç zat hak ýol bilen oňlap tejribesiz herekete absurdsuz herekete geçmemiz gerek diýär. Gaty dogry, Gurban geldi, ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Adalat peşinde. Ýanarda özüň diýdiň gaty az diýip, nefsli halkymyz diýip. Diýmek inni şol aby elimizden gelenden köpeltmek. Gaty dogry. Sebäbi özlerinden garaşmak kän wagt egler. Sebäbi ýyllaryň psikologik täsiri ortada. Gaty dogry. Inni ösen ýurtlara seredin. Ösen ýurtlaryň watandaşlarynyň özüni alyp barşyna jemgyýetde ýolda ýürüşini, biri-birine salam berişine, biri-birine kömek edişine, biri-birine sarpa goýşuna. Maşgaladaky terbiýeden başlaýar. Maşgaladaky terbiýe olar asmandan inen owada o dämi? Bilim sistemany dogry bolmaly. Bilim sistemany dogry, talaba laýyk, kanaatlanarly we kanaatlanarly däl, go görnüşde bermeli kim? Hökümet. Döwleti syýasy taýdan dolandyrýan, ýöredýän topar we ýa-da toparlar. Hökümeti basyp alan hökümetde bur topar jenaýet edip oturan topar ýa-da toparlar. Näme üçin? Kellesi işleyen adamları köpeltsin, bilim sistemasyny gowlandyryp, bilim ulgamyny, bilimi ösdürüp. Näme üçin? Pula diplom alanlar hergil edip, diňe öz nefsinden başga hiç zada gulluk eden ok. Güýje we pula gullugy çokunýar. Şular ýalar köp bolsa gowy bolar üçin. Ulan bäkbidine. O näme üçin bilim ösdürsin? Bilim ösdürse dogry bilim beren, gowy bilim alan adam oň ýalňyşyny görýär. Ýalňyşyny ýüzüne aýdýar. Hak, hukuk, adalat isleýär, talap edýär, hakyny talap edýär. Hakykat aýdýar. Olam buýunçylyk bolýar hakykatdan. Şoň üçin biz geljek nesillerimizi alat etmeli, şolary gaýgy etmeli. Biz eýdip birdat etjek boluruz. Ýöne bizden soňky öz nesilimizi batgalykda batyp galmaz ýaly biz batgalyň üstüne özümizi köpür etmeli. Bizden soňky nesilleri biz gowy etip ýetişdirmeli. Bizim gaýgymyz şu gün bolmaly, geljegimiz bolmaly. Çağalamyzyň, atyklamyzyň, çoğuluklamyzyň, ýuguluklamyzyň 700 arkamyzyň geljegi bolmaly. Şoň üçin ösen ýurtlara seredin. Hemmesiniň jemgyýetdäki, syýasatdaky kada kanunlary gaty gowy, berik, arassa, halal gurnaly. Şoň üçin hem sagat ýaly işläpdik. Haýsy partiýa gelse gelsin, kim gelse gelsin, döwletiň kadasy, döwletiň işleri, döwletiň hemme zady awtomatik ýagdaýda kadalarda işläpdik. Partiýalar öz arasynda oňuşman bilýär. Yeterlik derejede ses alman bilýär.
öz aralaryna bileşip hökümet gurýarlar. Ya guru bilen oklar. Hemmesi şolara ses berýän watandaşlaryň özüni alyp barşyna, öz nefsini jylawlaşyna bagly bolýar hemme zat. Onam näde öwretmeli? Dogry bilim bilen öwretmeli. Adam diýilýän zat öz önünden öwrenip bilýänler hem bar. Ýöne gata az sandy. Sebäbi siz adamyň ukuybyna nähili baha berip bilýäňiz? Öz görýän adamlaryňyza görä baha berip bilýäňiz. Görmedik adamlaryňyzyň ukuyup derejesini bilmäňiz soň näde baha berip bilýäňiz? Siz öz ene dilini gepleýä bilmeýän, dogry, düzgün görnüşde gepleýä bilmeýän, başga daşary urt dillerini hiç hili gepleýä bilmeýän watandaşlar gören wagtyňyz nähili duýarsyňyz özüňizi? Hergili adamma hemme kişiden bir zada garaşmaly. Garaşyp oturmaly. Özüň näme bilýän, özüň näme başarýan, şondan başlamaly. Men mur öz borjumy ýerine ýetirin diýmeli. Men näme etdim şu diýmeli. Şo taýdan başlamaly. Köpçülüge garaşsaň köpçülük göreli görýär. Tomaşa sanyny seredin, bolugusuz çykyşlaň, bolugusuz gürrüňler. Biderek warraklap oturandan seredin. Emeli ýagdaýda ýa-da tebiği tapaly ýok. Şo aşağına ýazýan sanyny seredýärler. Sebäbi ol durmuşdaky hakykata düşünçi, hakykat baradaky standardy şol. Şoň diýe aşağına diýe köp görkezýär diýe san. Näme samrap oturandan, ýalanda daýdyp oturandan, ondan bile gyzyklanan aşağınaky sanyny seredýär. Inha durmuşyň hakykaty. Şular ýalyky hakykatlary görmän, ün bermän duşuňdan geçirip bir zat edip bolany. Şoň üçin jogapkärçiligi, ykbalyňyzy, nefsiňiziň jylawyny kime berýäňiz? Ykbalyňyzyň, ýüregiňiziň, ruhuňyzyň açaryny kime berýäňiz? Owra jümrämi? Kezzabamy? Yalançylaramy, jinayatkarlaramy kime berýäňiz? Näme eksiňiz? Şonu orýaňyz. Käde çigit tapyp ekip men garpyz aljak. Çigide kädiňki ýöne bu garpyz bolup çykar diýerler. We siz diýänimni şol köp tomaşa edýänler. İnternetdäki şol urreyliklere gyzyanlar. Olarama jaha o diýä käde çigit ýöne käde çigitden niýe garpyz çykjagyny aýtdy diýä, garpyz çykýar diýä. Soň gözüne basyp görkezýän şoň. Şo käde çigitden garpyz däl käde çykdy diýip. Onda da kel kädi bir hili adam gowdan. Şonda da ananyna tebe on kellesi giden, on kellesi erteki fantaziya, şu zatlar bilen meşgul. Hiç zat edip bilmeýän. Şoň üçin şolar ýalyry bir gyra aýyrýan, öz ýoluny dowam edýär. Arslan Muradow müň ýyllaryň dowamynda beýnisi ýugulan halkam terbiyelediler diye adalet peşinde. Arslan ne edip ettiler şonu? Ayt. Ağam uğrastan hem uğradayın. Ya gelecek mi? Böyle. Sana kadar sepi veren olun var ha.
bolar bolugy nemelerem girjek bolup nemeder. Ýöne temaň daşyna çykylmasyn iýberýän. Iýberdim tepi. Uratdym Arslan Muradow. Gelip aýdypdyr näil boldy. Tesirlere dowam edýän köp tesir birden köpelýär. Ýanarda adalet peşinde menem bugün erte bu işler ýoly goýulur diýmedim, emma sen men düzeldi bilmez adamlaň özüne isleg bolmaly. Gaty dogry. Gurban gelli. Adamyň dogry ýöremek üçin bir aýagy dini, bir aýagy da almy bolmasa, haýsy aýagyna haýsy almy ýok bolsa, hasaly ýören ýaly bolar. Agsaklar diýenler. Gaty dogry aýdýan. Gaty dogry aýdýan. Hem dünýäwi hem ruhy, manawy taýdan kemçilikli bolmaly. Gaty dogry. Eke efe salam aleikum döwlet dogan illeşler salam eke efe 1 saat 6 minut gyýjak adalet peşinde ýanarda sen bilen tersleşjek bolmak sebäbi sen türkmen diýmek men doganymsyň pikiriň dogry gollaýan çözüm gözleýän diňe diýe çözgüt gözleýän diýe çykalgy gözleýän diýe ýanarda adalet peşinde näme boldy haýyrdyr tersleşer ýaly zat ýoga diýe bärde pikiriňi aýt men siziň pikiriňizi diňlemek isleýän men yorumlara tesirlere açyk ýalňyş bolsa da ýaz diýe haýyş diýip işaret goýupdyr. Ýalňyz kurt men billigim 2 topar tekeler we saryklar bolmaly. Dogry şol. Ýöne tireçilik diýerler diýip men şonu aýtmadym. Nimetmäge gerek ýok. Van berini okasalar, azakter uşun ýatlamalaryn okasalar, şo taýda hemme ba. We henidem diýe şolar bir-birini halanyp aralaryna henidem diýe düşmançylyk we tireçilik diňe bir iki tapawutly tireň arasyna ýok baky. Bir maşgalada doganyň arasynda kynandy. Sebäp nebis zat üçin öljek adamlar. Kiçijik bäkbetlen bolusu zatlaň uğrunda. Ol halkyň ykbaly, çağlaryň ykbaly, maşgalaryň ykbaly, owaň ykbaly, etrawyň vilayatyň döwletiň zatlar gyzyklandyran ok. Sebäbi olaň kellesindäki nemeler kiçijik iňňäň uçy ýalçak. Şoň bar neme diýilşi şoň düşünüp şoň dünýäde iňňäň uçy ýaly. Şoň içinde neme diýe ýaşajak bolýar. Men alagym 10-20 dakika bardat burum diýjek diýe men uğratdym. Sepi bak senem gelip bilýän. Selçuk imperiýa biziň millet bir-biriniň etini gutarýa doýdum hemmesinden men niýalar özleri daşary urtda gul. Dogry. Olaram günäkär däl onu. Bilim bermeseň. Aýtdym ha ol. Hökümet diýmek, döwlet diýmek, jaý diýmek. Maşgala diýmek, döwlet diýmek. Hökümet diýmek, enaata diýmek. Bir jemgyýet üçin. Enaata öz çagasy üçin nähili alad etmeli bolsa, näme borçly bolsa, hökümetem öz halky üçin şoňa borçly. Eger hökümet öz borjyny ýerine ýetirmeýän bolsa,
bir maşgaladaky ene ata öz çagyny seretmeýän ýaly bolýar. Zyňylan, seredilmeýän, esedilmeýän, edep, terbiýe, bilim hiç zat berilmeýän çaglar ýaly bolýar. Onuň siz keramata garaşýan. Ýalňyz kurt ýoksa sen duşmany tapdyňmy diýe. Gelsin görelim. Gurban geldi. Adamyň wyjdany adalatsyzlyklara, haksyzlyklara aklyň ýetip geplemän, göreşmän dyman adam ölüden näme tapagdywa gaty dogry. Gurban geldi. Ömrüňde bolsun. Janly adam wyjdanly bolmaly. Edilerdi. Ömrüňde bolsun. Menem wyjdanym bolmana göreşip bilermikem diýip anan ýanyny ömrüňde bolsun. Adalat peşinde ana men diýjek bolanym şu döwlet özümizi oňarmak yeterlimi? Töweregimizdäkilere peýdamyz ýok bolsa. Halkymyzyň şu wagtky psikologik ýagdaýyny bilýäňiz. Özünden nefsiniň herekete özünden nefsin herekete geçermisin pikiriňizde? Näme diýär? Özünden nefsin herekete geçermi? Köpçüligi hemişe urup durmaly. Köpçüligi urup durmaly. Bu toplum bilimi ýa-da jemgyýet bilimi diýilýär muňa. Psikologiýa alymy şoň üçin gerek. Psikologiýanyň dürli uğurlary bar. Watandaş şahsyň psikologiýasy, jemgyýetiň psikologiýasy, her zadyň psikologiýasy, psikologik ruhy ýagdaýlary şoňa täsir etmek, şonu dogry uğra gönükdirmek ýa-da şonu bejermek. Ýalňyz gurt her ädimde 5 duşman bolan bir dünýede ýaşaýasy. Men iýerdim sepip aky gelle. Arslan senem. Seljuk imperiýa. Kerki barada näme diýmeli o taýda eli çöplü türkmenliğe. Bilemok burada diýjek bolýan, näme diýjek bolýanlar. Şol burada gaýtalap dur. Kerki barada aýda. Mario Demark, salam döwlet. Eger gizli bolmasa siziň häzirki girdeýiji çeşmeň barada aýtsaňyz, blog gerdip YouTube gazanjyňyzdan 100 euronuňy aýtdyňyz. Seret Mario de Remark. Mart ayından beri YouTube'dan gazanılan girdeji. Elbette men kanalym beýlekilenki ýaly köp girdeji getirýän bir kanal däl. Ýöne häzir göreýin, eger şonu pozmadyk bolsam. Häzir göreýin näçe diýip. Şol girdeji. $342 mi şolar ýalaky. Şol men kanalyň girdejisi. Şeýlemi? YouTube'dan gazanjy edip bolýarmy? Mario de Remark. Inni diňle. Girdeji çeşmeň barada aýtsaňyz. Men insanperwerlik işler bilen meşgul bolýan. İnsanperwerlik guramasyny işleýän. Ama men şol girdeji çeşme. Şo taýdanam aýlyk alýan. Başka soraň barmy? Şonu men tap bilmedim.
YouTube'dan güzeranyny aýlaýan bamy? Ba bolsa berekella diýjek. Ýöne YouTube işi blogerlik bilen güzerany aýlanjak bolsaň näme bileýin? Men garaýşyma YouTube'da blogerlik bilen güzerany aýlanjak bolmak yeňiliklenç ýa ansadiýşe kowalaşmak ýaly görünýär. Bu hobby, bu iş, bir güzerany aýlamaly, maşgala aýlamaly. Näme däl bu? Men şeýle pikir edýän. Belki ýalňyşýandyr. Hä, bir näme diýin, bir meselem önümleri tanadyp bilersiň. Ýa bir ady belli markalara, firmalara şolaň reklamalaryny edip bilersiň. Şolaň reklamalarynyň belki paý alyp, girdiýi alyp da dip şeý dip güzerany aýlamak mümkin ýöne bilemok. Mene şu YouTube'dan şolary ýalaky girdiýi gadan bolýanlar, güzerany aýlap bolýanlar diýip pikir edemok. Ýöne $100 üçin günne 5 däl 9 gezek ummanaşyan ummalyanlar baka geňem göremok. Şu meselen Mario Deremark. Ondan şo diýe näme? YouTube kazançyňyzdan niýe ýüzürdüň diýe-de. Bağışlap bolyn wara. Meňne memem sogulgamam bolan o. Ýöne hakykatdanam käbir adamlaň ykbalyna ýa durmuşyna ulu itergi bolabiljek mukdarlar bolup bilýär. Onuň şolary ýalaky Hudaýa şükür men mätäçler. Mätäçler waka, mätäçlere kömek etmeli. Mario Demark. Men peltepem şu alalaşma. Bu men kararym. Onuň men näme diýdim? Guruljak resmi gurama hatamy geçdim. Men öz hatama dällidim. Hasap, bank hasabı berýär. Diňe şoňa geçje. Soň men öz hasabymdan guraman hasabına üýtgedip berer ýaly. Bol usul kagyzy işlerinden men ýadanym şu gün matarda. Şoň üçin guraman resmi hasabına geçtin. Şo taýda maslahat edilsin. Nirek sowmaly, näme etmeli karar bersinler. Men goşuljak gelýdim. Seljuk imperiýa, ey millet, doýmadyňyzmy gulçulukdan, ata gorkok bolsa ogly gul bolar. Seljuk imperiýa, Musa ýaly hemmesin çölle gezdirip öldürmeli Garawum çölünde diýe. Seljuk imperiýa. Ýanarda Seljuk dip gollaýa. Ramazan Juma, salamu aleykum. Döwletaga diýe, salam. Ramazan Juma, salam. Ýanarda Ramazan Juma, hoş geldiň bir uklap. Ýürdüň nerek diýe. Düşünmedim. Ramazan Juma. Biraz gecirek girdim welin, bağışlaryňyzy diýleşler. Gürrüň ýok, saglyň. Ramazan Juma buňky tema näme baradaka? Kim halkyň duşmany? Buňky tema. Esasy duşmana garşy nähili göreşmeli. Inha ýokarda ýazýa we ýanymda ýazýa. Şular şuňky tema.
Gurbangelli halky diktator edip palçaga gardy, halky palçykdan çykaryp erkinlik asmanyna kuş bolup uçmana maksadyna yetmäne göreşmeli. Gaty dogry. Esasy edilmeli zat. Näme üçin goşunlarda ýürüýte tälimli aýratyn bir bölüm edilýär ýa-da polisiýada ýürüýte tälimli bölüm edilýär. Näme üçin şolaryň hemmesini ýürüýte tälimli eden oklar? Näme üçin şolaryň hemmesi desant däl, spesnaz däl? Näme üçin? Ya komanda däl, näme üçin? Sebäbi bu tebigatyň kanunyna gawat gelen ok. Bolmajak zat. Henge gelen ok, logika sygan ok. Şoň üçin edil şol harby ýagdaýdaky ýaly pikir edin. Bizim jemgyýet watandaşlar hökümini biziň içimizde ukuyply edil şol ýürüýte tälimliler ýaly. Ýürüýte tälimli. Adaty watandaşlardan tapawutlanýan, duýgur, perwaýsyzlyk bolmaýan, has duýgur, has duýguly, has köp üns berýän, jany ýanýan, ýüregi ýanýan, elinden bir däl bir näçe iş gelýän watandaşlar bolup birleşip bir netije alyp bolýar. Edil bir goşunna, ullukan goşun ýatyr, ýöne şol goşunyň içinden spesnaz komanda ýa-da özel tim türkçesi, türkmençesi ýürüýte tälimli bir topar gidip etjek adyny etip gelýär ýa-da şo wagtky harby hereketiň ýa uruşyň, hüjümüň ýa goranuşyň ykbalyny üýtgedip bilýärler. Edil şolar ýaly. Şol durmuşdan, hakiki durmuşdan, durmuşun hakikatından mysal alan şol. Göreşdi, şeýdik göreşmeli. Eger siz goşunyň hemmesini sürjek bolsaňyz, bolmaýar. Henge gelmeýär. Logika sığmaýar. Tewatyň kada konunna da gawat gelmeýär. Onça adamy sürjek bolsaň, onça adamy ol köp tarapdan kynanmaly. Şoň üçin esasy şo ýürüýte tälimli topar bulam öňde barçylar diýilýär. Hakyky aktivistler diýilýär. Elinden bir däl bir topar zat gelýän, kellesi işleýän, ýüregi bolan, ýüregi atyň kellesi ýaly bolan, bir-birine hormat goýan, sylaýan, biri-biri bilen saglaşykly, biri-biriniň aýbyny ýapýan, aýbyny atjan näl. Şolar ýaly topar bolup, azy birlikde hereket edip netije alynýar. Şonu Allah Taala'nın kada kanununa da gawat gelýär. Allah Taala'nın gudratyndan peýda alanýan gollawyndan tewatyň kanununa da gawat gelýär. Absurd bolanok. Bolmasa absurd bolýar. Elçi imperiya. Türklerim Türkmen bilen bir kökü. Türkler ösüp gülüp ýör, bizi bolsa özüm korkok kul. Türkler meselesinde. Seljuk Türkler meselesinde. Türkleň şeýle häzirki döwürde ýa-da düşünje taýdan, mentalitet taýdan gowlanmagyna, arassalanmagyna Atatürk'ün gatawly rolu bolýar. Gyzyl Owuz atasy, Gyzyl Owuz ejesi Garaman sallarlardan. Atatürk, hakiki Türkmen. Salonika göçürülen Garaman oğlu beýligi dargadylandan soň, ýeňilenden soň şo taýyk sürgüne ýiberilen Türkmeniň neslinden Atatürk. Atatürk we eňinleşleri dogry sistemany durmuşa geçiren soň, döwleti dogry gurup ýola salan soň, döwlet işläp dur, hökümet näme şonu etsin. Ýöne döwlet işläp dur. Ana şolar ýaly ketmeli. Türkleň bizden artyk baş tarapy aslymyz bar, ýöne Atatürk bar.
Churchill näme diýe? Biziň şanssız yerimiz diýe. Tarih milletlere, halklara 100 ýylla bir lider berýär. Her asyrda bir halka diýe lider berýär diýe. Asyryň liderini berýär diýe. Biziň şanssız yerimizem diýe. Şol diýe asyrda berilmeli lideriň türklere berilmegi boldy diýe. Biziň şanssızlygymyz şol diýe. Bolmasa diýe başga zat däl diňe şo bize diýe päskel berdi diýe. Şoň üçin biz maksadymyza ýetip bilmedik diýe Churchill. Atatürk bilen anlaşykly. Ýatan ýere ýa-da Atatürk. Türkmeniň gudratly syýasat döwlet adamlaryndan, harby serkerdelerinden biri, ýöne aýdylanyk, yüce önder Atatürk diýip, beýik, öňbaşy, ýol görkezji, ugrukdurjy, halaskär, ana. Şoň üçin tapawutlanýan türkler, Türkiýeliler, türkler diýende. Karalleo. Salam Karol. Salam vatandaşlar diýe. Ýene bir ýarym saata geldik. Gurban geldi. Adamyň akly iki beýniniň arasynda amykly aýlanandan soň dil sözlemek bilen biziň gorkymyz gözelleşip biler diýe. Dogry, men sepi paýlaşdym. Ne arsan geldi, ne de baky. Ramazan jogapkärçiligini duýmadyk her bir adam jylawynyň ujuny howada tutturarlar aga diýe. Ramaşka Bielaya diye ak çopan telpek Türkmençesi. Doğrudanım diye Raşit Meredif öldü diye. Raşit Meredif çıkış etti. Yığınakta çıkış etti. O nehili öldü. Orhan Bey diye. Selamu aleyküm diye salam. Gan dökmeyen yurdu düzedip bolmaz diye. Orhan Bey, adamın gany mukaddes. İň mukaddes zatlaryň biri edil ene süýdýäli. Mukaddes zatlaryň birem gan. Gan dökseň, şoň jogapkärçiligi bar, şoň gaýtargysy bar. Bumerang. Sen gan dökeniň bilen ay ýetkisiz näme bolmaz zat. Kelleň işlemese, kellesi işlemeýän serkerde eskerlerini öldürýär. Baş tutan ýolbaşy ukuypsuz bolsa, kellesi işlemeýän bolsa, strategiýeden hiç zatdan baş çykmaýan bolsa, diplomatiýadan baş çykmaýan bolsa, öz samsyklygyny, öz kemçiligini şeýdip örtjek gidilecek bolýar. Ýetkisiz hiç zat bolmaz, gan dökülmeýän hiç zat bolmaz. Bolar. Näme üçin bolmasyn? Kelleň işlet. Sen hudaýmy? Karar berýän. Çürtkezip gan dökülmese bolmaz. Pidasy hiç zat bolmaz. Nerden bilýän? Belki bolar. Kelleň işlet. Tarihten, tarih tejribelerden masal al. Maslahatlaş töwreňdäkiler bilen. Maslahat sonra geňeş. Näme üçin bolmasyn? Baýlar talap başlapdyrlar diye. Baýlar nähili baý boldy? Orhan Bey. Konstitusiýaň ýerine korrupsiýaň ýöreýän bir ýurdundan nädip baý bolunýar? Aýt. Gaýtarsyz hiç zat ýok durmuşda. Sen ýurdu talasaň, sen halky talasaň,
öňünde soňunda gezekli çemçe saňa da gelýär. Karolio öz hatamyndan ýazýar. Halkyň duşmany, türkmeniň taryhynda milletiň iň gözügüýni ýagdaýyny hiç zat bolmadyk ýaly edip görkezýän adamlar. Ine taryh kitabyna ýazylmaly söz. Karolio ömrüň uzak bolsun. Halkyň duşmany, türkmeniň taryhynda milletiň iň gözügüýni ýagdaýyny hiç zat bolmadyk ýaly edip görkezýän adamlar. Karolio başaýa tügeleme. Ömrüň uzak bolsun. Dowam edýär. Karolio halkyň duşmany, şu göreşe goşansyran bolup şahsy bähbitlerini oýlaýanlar. Aýlygynç. Gaty gowy, ömrüň uzak bolsun. Gaty gowy. Karolio dowam edýär. Halkyň duşmany türkmen milletini ýurt daşyna çykaryp gul eden iki sany çöpdegi. İki däl, köp. Karolio, bilýän magam, ýene halk duşmany kim? Halkyň duşmany pikiri ütgäp barýan halkyň aňyny başga tarapa urukdurýan hapozisionerler. Hapozisiýa. Gaty dogry. Alalaşan, dolu. Başaýan, hakykatyň öňünde. Karolio, halkyň duşmany şu taýda taryha ýazylajak göreşe goşan toşýanlaryň öýüne baryp ene atasyna azar berýän 3 harply haramlar. Gaty dogry. Karolio şol maşgalasyna azar berilýänler, şol aktivistleň, hakyky göreşijileň maşgala agdalaryna diýe azar berilenne şeýle teklip ba. Bizim meselem şu nireli, aýdaly plan etrapdan, plan nemeden. Şolon, şu azar berýän adamlaň dogan garnaşy hükman taşarrutda işleýän badyr şolon diýe. Okaýany badyr iň bolmany. Ýa-da söwdada gatnaýany badyr diýe. Şolary ýekeläliň diýerler. Şeýle teklip ba. Bizim olara azar bereli. Olar bize azar berýän bolsa, bizim hostarlarymyza azar berýän bolsa, bize mürüýt topar guralyn öz aramyzda. Harbylar, sport türgenler zatlar bolup, öz başymyza çarayan, özümize göwnü etýänler bolaly. Planyň maşgalaryna azar berili. Ne hakkan yerde yatmaz. Azar berili, bolýa. Kim azar berdi? Kim geldi? Plany. Wezipesi şu nemesi şu bolýa. Doganlaryna şeýdady, owly çagaty bir ýerde okaýamy, daşary ýurtda bir ýerde nirde näme diýe. Anyklaýarlar. Damaryna basýarlar. Sen Türkmenistanda ne hak yere daşary ýurtdaky bir hakykat üçin göreşýän adamyň doganlaryny, hostlaryny bynjelik edýän bolsaň, senem daşary ýurtda okaýan, işleýän ýa-da ýaşlaýan, ýa-da daşary ýurtda gatnaýan, ýa-da daşary ýurtda çykan wagty sen özüňi ýa sen doganlaryny, hostlaryny bynjelik ederler. Şonda nähil duýursyň özüňi? Ey diktatoryň ýalýaglary, samsyklar. Oýlan gördüňizmi? Gezekli çemçe, gezek size gelenne, ody,
Ody özüňe bas, otmaz, ötmese kedeke diye. Ody özüňize batyp görüň. Oýlanyň şuny. Men ýok dedim, etmäň dedim. Men saklap bilmeýän ýöne. İlim güýji, siliň güýji. Men saklap bilmeýän. Bir gezek, iki gezek, üç gezek. Dördüncüde sil ýarya bendi. Sarmazy ýarlya. Murgabyň bentleri ýarlya, beýlekeleri ýarlya. Men obrazyny aýdýan. Halk ýarlandan soň saklap bilmeýäňiz. Daşary ýurtda okaýan çagalaňyz, dogan garnaşlaryňyz, howsarlaryňyz ýa işleýän ýa bir zat edýän, ilen çalanlaryňyz daşary ýurtlardaky. Baryp hakykat üçin göreşýän, hakykata aýdýan watandaşlaň howsarlaryna azar berýän участковойлар, yerli polisiýa işgärleri, yerli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, ýa şoňa meňdeşler, ýa arçynlykdakylar, umumyň rejimiň ýalýaglary. Pikir etmeň, gezek size gelýär. Siz daşary ýurtdakylaryň howsarlaryna azar berýän bolsaňyz, azar berseňiz, bermäge dowam etseňiz, sizin çağalaryňyzy, howsarlaryňyzy gözläp tapýarlar. Arkaýyn bolun, gaty tizge çalp wagtda kimi nirdedigini gaty go anyklap bolýar. Nirde okaýanyny, ýaşaýanyny, işleýänni. Ody size basýarlar onu. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Taýaň iki uju bar. Uzağa gitmez. Uzağa gitmez. Sizin oýnatgylaryňyz bolup, daşary ýurtda halkyň ünsüni bölmek üçin aktivistler ýören samsyklary bilýärsiz. Olary halkam, bizim hiç kim hasap edýär. Sizin oýnatgylaryňyzy. Siz edýän jenaýatlaryňyzyň üstüni ýapjak bolup, şu oýnatgylary sakna sürdüňiz, sakna çykardyňyz. Onu bilýäs, hemmesini bilýäs. Ýöne. Şu hakykata aýtýanlaryň howsarlaryna azar bermäge dowam etseňiz, aýplaşmaň. Günä bizden gidýär. Siziňem daşary ýurtdaky çağalaryňyz, howsarlaryňyz ýeken tapylýar. Jenaýatmy? Ya haýwat atmak hasap edýäňizmi? Şeýde diýip baka berýäňizmi? Siziň edýäniňiz näme? Siz näme etseňiz, daşary ýurtdaky çağalaryňyza, howsarlaryňyza edil siziň edeniňiz ýaly gaýtaryp berilýär. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Videoňam şutaýyny kesip alyň. Her günem 3 gezek diňle. Şunu men şu aýdanmy. Her hil edip öjükdirme, provokasiýa, arza ýazmak, şikayet etmek, haýsy formada soksaňyz sokuň. Götüňizde gaýratyňyz bar bolsa, şu men aýdan zatlamdan ýola çykyp, maňa da bir zat etjek bolup synaşyp görelik. Kararlıyor 3 karpı diye. Koşulama kağın bir da davalya diye bilecek gel. Arslancan. Inni yugoş tesirleri okap cemleli. Men häzir e-mail belgimi, salgymy, elektronik posta salgymy bereýin. Şu taýdan habarlaşalyň. Habarlaşalyň.
maslahat edeliň. Haýsy gün haçan haýsy temada näme görleşeliň diýip has gowalar. Karolio halkyň duşmany gelli käri ýzyfyň aýdyşy ýaly itiň iti we şuňa meňdeş bir topar ştangistler. Gata dogry. Satançylar. Ştangistler diýme-de, satançylar. Downhouse'un biziň edýän çykyşymyza özüçe montaj edip o bir topar haramzadaň bir topar bolgusynyň arasyna gelli käri ýzynyň suratyny goýupdyr. Biziň aýdýan zatlarymyz gelli käri ýzy bilen baglanşyk däl. Hiç ýyly baglanşyk däl. Biz nähili düşünjede bolsak gelli käri ýzy şol real düşünjede. Absurdyň tarapynda däl. Gelli käri ýzy. Haçan absurd bazat etdi, aýtdy. Şoň üçin Downhouse sen edýäniň, sen karamlyk edýän. Boklalar reklam edýän Downhouse. Gurban gelli. Diktatoryň güýji putparazlyga meňdeýär. 3 hili. Birinjisi näme? Aladam halk bolar diýip halky ezdi. Höküm zorluk. Ikinji diýdim zorluk, hyýanatçylykly peýdalanmak. Üçüncüsü finansdan nefsini güýçlendirip orramçylykda diýär. Ýanada itiň iti köp haýsy birini aýtdyka diýär gaty dogry. Karolio halkyň duşmany göreşendiren bolup şu YouTube'dan gelen $30-40 pul üçin çykyş edip ýzyny açyp boş gürleýän, aňyrýan eşekler diýär. Gaty dogry. Görüňsiz. Inni olaň tomoşaçy sany zady köp, şoň üçin 30-40dan köpdür. Şonu sen 300-400 diýip alaýda $300-400 paraýdaly $3000-4000 bolsun o. Özüňi tutuş ýylyň öňünde, kameraň öňünde absurdlyk, yalan, bolgusyz zatlar bilen maskara edip öz mertebeňi depelemäňe degýärmi? Satançy bolmaňa degýärmi? Şoňa degýärmi şo? Onda siz bara bu $3000, $4000, $2000, $3000 siz bolar ýalaky wyjdanyňyzy hemme zadyňy satyp bilýän bolsaňyz, Hudaý saklasyn. Siz zaň hökümetiň zadyň bir ýerinden ilteşseňiz bara, siz $30-40 görseňiz, siz ýurty satarsyňyz onda. Siz halky satarsyňyz. Hudaý saklasyn. Şoň üçin Allah Taala sizi büdürediýär. Şoň üçin siziň ýoluňyzy ýapýar. Şoň üçin sizi ýalňyşdyryp kameralan halkyň öňünde maskara edýär. Şoň üçin siziň hiç sadyňyz bolanok we bolmaz. Karolio ýanarda satlyk kirli diýen itiň iti bara diýär. Esip bir ýazýar. Halk bilen Berdimuhammedowy arasynda diňe meheme bardyr. Bar bolany diýär. Asyl duşman öz türkmen organ işgärleri. Şol
öz ýalyndan kesilmesini şoň üçin edýän zatlar. Bolmasa köp şu daşary urtda hakykata aýdýandan howsarlaryna azar berilen wagty şo men ýokardan gelen buýrukdur öýdenmok diýip pikir edýänler bar. Käwagt şolar bilen alalaşmaly bolýar. Şolaryň şol pikiri bilen alalaşmaly bolýar. Bar aýdaly. Ýokardan buýruk gelipdir. Git haýkuş et diýe belki. Git haýkuş et diýe bolaram o yerliler, yerli wezipeli bolup görenler bar ha, ýal ýaglary. Olaryň gidip urdysyň öldür edýär. Bar telpegini getirdiýse kellesini telpegi bilen bile kellesini goparyp getirýär. Ine duşmançylyk, halkyň duşmany şular. Halka azar berýänler, hakykata aýdýanyň howsarlaryna azar berýänler, hakyka halkyň duşmanlary. Edeninizi edip görersiňiz, hiç kim hiç zat diýmez diýäňmi? Hany görelim. B gummol A gummol. Salam alaykum döwlet ağa watandaşlar, taze ol. Hoş geldiň gadyrdan. Ýanarda essen asyl duşman öz-özümiz, uzakdan duşman agtarmaga gerek däldi. Dogry aýdýar, öz nefsimiz. Habarlaşmak üçin e-mail salgymy ýatladýan ýene bir gerek. turkmenimtv@gmail.com şu taýdan habarlaşalım. Arslan. Ýok, sen blok bolup bilmeýän Arslan, nädip sen blok bolýan? Mümkin näme? Ine hakyky mankurt şuňa diýilýär. Atatürk diýe, dönük diýe. Taryh okudy. Sen tarih diýäniň şol inglizden ýazan gök kitaby ýaly orada bolaýmasyn? Sen ogul taryhyň hakykatyň nämedigini öwren. Atatürk'e dil ýetirer ýaly. Öz ýygyňdaky pohuňy öňürde bir gör şonu aratsala, ondan soň Atatürk'e dil ýetir. Ne sen ýalaka nadan ýyly hakyky. Gataşyksyz nadan. Onda näme Atatürk'ü halamaýanlar? Atatürk'ü halamaýanlar, esasy Atatürk'ü halamaýanlar çakdanança dinçiler, radikal dinçiler. Radikal dinçileri, hereketleri, toporlary himayet edýän, pul berýän, saklayan daşary urtdaky basyp alyjy güýçler, imperialistik döwletler, şolaň gizlin gullukları, şoňa hyzmat edýärler. Bolmasa Allah bara, peýgamberem belle, ýolumyzdan belle, kitabymyzdan belle, näme gerek? Bular ýalaky bur topor bir-birine duşman topor, tarikat, jemaat, ýok o bu döretmek näme gerek? Näme gerek? Hakykat ortada durka, bur topor yalan, gepgürrüň erteki rowaýat ýaratmak näme gerek? Fıkıh wara, kal ilminden, hal ilminden habary ýok bulan. Hawa onun Atatürk duşman. Näme üçinmişin duşman? Men 20 ýyl ýaşadym bilýän Türkiýedekiler näme üçin? Nämemişin? Ay halifady ýok etdi. Şerigaty ýok etdi. O Atatürk. Siziň namusyňyzy halas etdi. Oňuň ejen kakan belli bolsa Atatürk'e borçlu sen. Ejen kakan belli bolsa. Gelen geçen
urar giderdi. Atatürk'ü işaret etmedik bolsa. Atatürk'ten öň nähilidi? Osmanlı döwleti darmadağın edildi. Paýlaşyldy, tananly, basyp alındy. Atatürk bir topar frontda göreşdi. Atatürk Ulukan 600'den gowrak ýyllap dowam eden Osman imperiýasy paýlaşyldy, dargadyrly. Şol imperiýaň ýerinden, toprağından häzirki Türkiýeň ýer jagadyny halat edip ýetişdi. Şondan bir respublika döretdi, dünýäwi döwlet döretdi. Gulçulukdan alyp çykdy. Atatürk'ü halamayanlar kimler? İyiliň çağajyklaryna edil owansanlyğa kyaly, iyiliň ýaş çağajyklaryna göz gydyrýan betjawazlar, erkek oglanlara göz gydyrýan oglançylar, ýaşasyk 9 ýaşyndaky, 12 ýaşyndaky gyzlara nikah ýan pedofiller, ahlaksyzlar, wyjdansyzlar, adama meňzeýän mahluklar, içinde adam ruhu bolmayan. Ana Atatürk'ü halamayanlar şolar. Şoň üçin halamaz. Men Churchill'iň aýdan sözüni aýdyp berýän men size. Men Churchill'i öwýänmi? Churchill'i reklam edýänmi? Churchill şoň duşmany, öz duşmany nähili baka berýär. Hawasy şol adamdan gowy bilýänmi? Tarihi tejribeňiz zadyňyz barmy? Siz diňe erteke ananýaňyz. Diňe gipnoz edeni gowy görýäňiz. Atatürk şöyle, Atatürk böyle. Atatürk'ün basyp giden ýysa da bolmaýaňyz. Diňe biriňiz ýa toparyňyz däl, tohum tiýijiňiz bilen. Atatürk'ü görüpçilik edýänniň esasy nemesi şu. İkincisi Atatürk Oğuz Türkmen bolan soň millet paralyk edýär. Näme üçin? Türkmen goýuna, Türkmen mala, Türkmenden olar ýalaky ägir çykmalar, döremeler. Şoň üçin bar zat şundan bar. Atatürk bolmadyk bolsa, gul bolar ýerdiler. Ana şolar ýalaky watanyny, ahlagyny hemme zadyny satanlar. Atatürk'e dil ýetirýänler. Putin'in elinin aşağına Atatürk'ün kitabıdır. Putin kim, Atatürk kim? Ýöne Putin şondan peýdalanýar. Diňe Putin der, gaty köp syýasat adamlar, döwlet adamlary görürler ýalar. Siz häzir Türkiýe döwletinde ýaşap, işläp ýören bolsaňyz Atatürk'e borçly. Atatürk Türkiýe döwletini gurmadyk bolsa, Türkiýedäki türkleri erkin, garaşsyz etmedik bolsa, nirä giderdiňiz? Atatürk'ü halamayan samsyk mahluklar Owgansana giderdiňiz. Eýrana giderdiňiz. Kelle keser bolardyňyz. Intek çağazyk gaňyz 10 000 aşagyna girerdiňiz. Hakykaty bilmän ol provokatorlaryň gepini dinleýäňiz. Hakykat bilen ýalany seljeri bilen zo. Aho bu ýurdun halkyň derdi nirde, siziň nadanyňyz nirde? Ramazan juma. Döwletaga halkyň duşmany kim diýip soraýan bolsaňyz, halkyň ilkinji nesilden nesile dowam etdirip duran duşmanlary hut şol ýokardaky üçüsidir diýär.
Gurban geldi. Bürgüt 300 ýyl ýaşamak üçin ýaşynyň ortasynda kütelen çürnügini, çünküni daşa ura ýiteldip, tyrnagyny da ede ýiteldip, aw alyp iýip ýaşaýar. Gaty dogry. Bizde tırnağımızı daşa urup ýiteltmesek öz-özümiz. Bizem şonu etmesek bir gütten mysalanmasak bolanok diýe gaty gowy. Ömrüňiz ok bolsun, gaty gowy mysal. Gurban geldi, ömrüňiz ok bolsun, gaty gowy mysal. Ramazan juma geljekki halkyň duşmanlary bolsa türkmeniň milletine yalan donuny giydirip absurd zatlara uky strategiýasyny ornaşdyrmak isleýänler, halky gipnoz edýänler diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Ali tatly haramçylykdan sen men pulumy baýanlar olur. Olur hak edýärler diýe. Hälik şol baýlara neme diýerler diýdiler. Dogry. Gurban geldi, Saul Karolio diye. Begummol, agummol, gollaya. Ramazan juma halkyň duşmany geljekki kürsü dawasyna dyrjaşyp duranlar. Şu ýurtdakylar diýedi. Men okajak gelýär. Men goşulanmak bu pikire hemmeti däl, hemme kişini bir ayakdan sürmeler. Allah tatly ýaşa döwlet ömrüňe bereket näme üçin? Tawul hemmemiz ýaşaly, hemmemiz hödürün göreli ýurdum, watanyň. Türkmenim barabar ýagrynasyna ýel çalsyna. Bizim sağ sunutumuz ýaly güýçlü, edebiýatymyz ýaly güýçlü. Kimde? Sağ sunutu we edebiýatda. Kimde var? Bizim nagyşlarymyz ýaly, keşdelerimiz ýaly, nagyşlar, keşdeler nepis, manyly, owadan başga kimde var? Edil biziňki ýaly baý, köp görnüşli. Bizim şaýseplerimiz ýaly, nepis şaýsepler kimde var? Tomaşaçylar, ey halaýyk adamlar kimde var? Boýlanyň, deňeşdiriň. Şolar ýalaky. Deňi taýyp bolmaýan baýlyklary döreden şu güne getiren, dowam etdiren halkyň wekilleri biz. Näçe ügünsek boýsansok az. Ýöne biz häzir nähili ýagdaýda, nähili derejede biz münasipmi? Bize şu keşdeleri, bize şu sağ sunutuny, bize edebiýaty, bize şu watany, ady, geni, gany beren ata babalarymyza biz münasipmi? Biz şoňa münasip hereket edýäsmi? Oýlanyň. Şu sorawy 7 gezek soran her gün, iň azyndan. Ruhuňyz arassalansyn, ganyňyz arassalansyn. Nefsiňiz jylawlansyn. Orhan Bey, dogry aýdýan, ýüregim boldum. Hostarlaryna azar berýänlere azar berilmeli diýerler. Men tek dogry olalaşamok bu pikir bilen. Ýöne okey diýsen, biz şol işi edelliýärler. Türgün, sportsmen, harby, hemme tarapdan baş çykýan gaty ýok doglanlar.
intäk gözüni gypyp gypmanka, gözüni gyrpyp yetişmeýänkä işini görjek adamlar. Garadan gaýtmaz, ýöne kellesi işleýän, bu absurd zatlar bilen işi bolan o zatlara goşunan o, tereden o, ünsem beren o, diňleýän o. Ol adamlar şol real hakyky watansöýerler bar. Hakyky ägertler we intäk sahna çykmady. Sehetli gün gelende çykýar olar. Hakyky artistler oyununa, senaryoda öz wagtyna çykýanlar. Ondan öň maskarabazlar halky güýmeýändir. Maskarabazlar bir höwes edip, höwes edýän zadyny bir nemetsin, höwesini alsyn diýär. Şolar ýaly. Ondan görersiňiz kimdigini. Ağam göberen okla bolan näler mümkin näl. Arslan Manadow mümkin näl. Orhan Bey zalymlyk bilen jogap bermeli. Ýok, bu zalymlyk däl. Bu zalymlyk däl. Bu zalymlyk däl Orhan. Zalymlyk däl. Azar berdiler. Hakykat aýdanyň üçin şeýlemi? Azar bereniň kimdigi belli. Kimden buyruk alypdyr ýa öz edipdirmi? Zynjyr halkalary ýydarlak gidýän. Azar beren bilen azar berdireniň arasynda näçe adam bar? Näçe halka bar? Hemmesini anyklaýan. Bilinýär, kyn zat däl, aňsat. Şolom daşary ýurtda okaýan öz maşgalasyndan birinji derejeli howsary dogan garnaşy barmy? Ya işleýän, ya ýaşap ýören. Edil öz maşgalasyndan bolman biler, ýöne olur nähili aňyrda psikolog batyş edýär. Edil şolara ýaly. Şolara psikolog batyş eder ýaly, täsir eder ýaly kimi wadaşary ýurtda. Şonu tapýarlar we şoň özüni ody basyp görkezýärler. Ody özüňe bas, ötmese keseke diýär, şonu edýärler. Zalymlyk ýok berde. Duýduruş berilýär. Duýduruş berilýär. Sen gidip bir günäni şolar ýaly bıýynjylyk etseň, biziň elimize ýetýär, isleýän ýerimize. Bizim senin bir güne biziň aňyrdaky ýa planyň aňyrdaky howsarlar ýaly. Senin bu işe dahylyň ýok, olaňam bu işe dahyly ýok. Ýöne dahylsyz adamy dahil edýärler. Onda bizim sen dahylsyz bolsaň bizim seni dahylly etmesek biziň çäremiz ýok diýerler. Düşünýärler ilki. Düşünýär. Düşünmän dowam etse de Karol Leo, döwlet aga temadan çykasym gelen okda welin gelli Kurbanow çykmay. Video çykardy. Şonu Murat Kurbanow hakda biraz aýdyp geçdi-de. Şu arada öz pikirini aýdaýsan gaýrat et. Men olaň arasyndaky dawa goşuljak gel. Men teredem ok. Olar ýalaky zatlara seredesmeň bilen ok, goşulmaň bilen ok, Karol Leo bir çemçe ganymy geç. Häki sen ýazan jaýdar, taryh kitaplaryna ýazylmaly tesirleriň bar.
Şolar meň ýadymda galdy. Olar ýaly soraglar däl. Gaýrat etýän ýok, man jogaňa garaşa. Bilemok. Görmedim, bilemok. Görmedim 1, bilemok 2, 3 meni başga adamlaryň arasyndaky dawa jenjenler, gurrunlar, gyzyklanlarynok karolýar. Indi sen men gowurýan tesbirçilerimden biri. Şoň üçin men sana esasy sebäbini aýdaýyn. Benim temam daşyna çykatym gelenok göni aýtmaly boldum. Biz häzir köpelmek isleýäs. Köpeljek bolsaň özüňem bilýän, eşdendiň. Maşgalan baham ýok biljekke. Köpeljek bolsaň hemme stresten, hemme negativ, ziyanly zatlardan arassalanmaly. Şoň üçin biz hem ruhy taýdan hem beden taýdan häzir arassalanýas. Bu diňe köpelmek üçin edilýärmi? Köpelmek üçin edip başlajak, öwrenşjek, özümi öwrenşdirjek şoňa, nefsimi öwrenşdirjek şoňa. Allah zan nesip edip maksady, muradymyza ýetirse, ondan soň köpelmek işinden daşaryna arassa ýagdaýda stressen, bolgursuz zatlardan uzak, iýi içkime, görýän, eşdýän zatlaryň arassalygyna üns berip şeýle dowam etjek. Ata-babalarymyzyň ruhlarynyň gollawyndan kimter galmaz ýaly, mahrum bolmaz ýaly. Allah zanyň gudratynyň, keramatynyň gollawyndan ata-babalarymyzyň etip giden dowa dileklerinden mahrum bolmaz ýaly. Ina sebäpli. Şoň üçin men bu zatlara goşuljakka goşulanmak. Bagyşla meni. Habarlaşmak üçin elektronik posta salgymyzy ýene bir ýatly diýen mikrofon dogunlar. Şu posta salgysyndan ansatyk bilen habarlaşyp bilirsiňiz. Anonim ýagdaýda. Gerekli elbet hakyky adyňyzy, maglumatyňyzy hiçsabyňyz gerekli. Şaýdan maslahatlaşaly, näme barada gürlemeli, näme etmeli, näme hili bolmaly. Şu zatlar barada. O Karazogluna metyp durdum. Karazoglun Türkmen salam alaykum giýçäşdi. Amerikada dälsiň-de. Gurban gelli. Sen adyň ýzyna bir aşarat görýän. Şol hakykat gerekde badymy? Şoň kamengde şol aşarat. Gönýalim guturandan soň girik görjek. Sen bilen baglanşyklan bir kanalla bir ütköşüklik bir zat baýaly. Menin tek o zatlar öwrenşi bilmän soň bilenmokby şu nişanjyk suratçyk näme alamaty. Öňe sawar gowluň alamaty pikir edýän. Bu diktatorda toýunda aýsyn. Bu diktatorda türkmeniň ganyň 1%-dem ýok. Nirden gelen näme ýydanjy hapaganly halkyma duşman boldy diýe. Tesirleri okap buňky ýalymy tamamlajak diýjekdim bolýan bak geldi. Bak alýan seni. Hoş geldin. Alo, selamun aleyküm. Aleyküm esselam. Enem gir bilmedin mi bakay? Ya ben bir dost olanla bile oturdum nemede işlemen. Zaten. Arada bir saat zaten nemede asla paydasyon.
Düşündüm. Onu söylüyorum otun sana vereyim. Akay. Yo Atsak yankı satmadın ha. neme Son diyecektim men şu başta efir yapacak. başta gürleş oturdunuz da bu neme yurt düzeltme için neme etmeli zaten. Düşmanı yok Eşlem ses. etmek. Düşmanı yok etmekten. Başla aydı. Düşmanı yok etmek barada. Gurrun de oturduk. Düzeltmek. Üçünem yok etmeli düşmanı. Doğru değil mi? Düşman yok olmaya devlet abi. Ben nememe göre, fikrime göre. Tebigatın Hiç kanununa açık. göre düşmansız bolunok. Doğru. O düşmansız bulma yok. Yani o bilimli adamlar zaten yetiştirmeli diyeyince bilimli adamın yetiştirip olmaya şu şekilde böyle ösen yurtları nemesini görün. Mesela Amerika dünyada haysi yurda var bozan olsa da yani öz içinde adalet sistemi güçlüdür Amerika'nın. Diyecek balyanım şunu ya ösen yurtların kanunlarını alıp görün. Nehirli caydırıcı nemeler var, cezalar vardır. Mesela Amerika'da ölüm cezası var. Ondan sonra Rusya'da ömürlük nemelerine göre, cezaevlerine, türmelerine göre ütkep duran da caydırıcı cezaları vardır. Ösen yurtları sinesine. Türkmenistan'da hem şu caydırıcı ceza yok aslında. Ana şunun için korrupsiyada ösye ondan sonra Kanun her kim yok öz bizde. Bizde kanun yok. öz Kanunun yerine korrupsiya var bizde. Bizde esası düzgün, esası kanun, korrupsiya, paraforluk. sonra her kim öz kellesine göre kellesine ne mi geçsin şu ne diye. Sebebi şunu düşünün halkı östürme için caydırıcı ceza olmalı. Ona ben kaysı bir nemede bir bilim adamı aydıp geçer şunu. Sonra veriyorlar halkı diye en kısa vakta östürmek, bilimletmek için neme gerektiyse en ağır cezanı vermeli bolyan diye. En ağır cezaları koyan diye. Ne için ise sebebi diye adam diye düşün diye Avrupa'da. Yine Prasto Germanya'da da indi şu yolda Daroşka'dan neme geçen ya yolun ağır yüzünde geçen de yola adımını atanına neme diyeler maşinler eski duruyor ya da signal basan en ağır cezaları var şu olan mesela 300-400 euro ceza keserler mesela signal bastın yine neme ettin diye. Yine şunu cezalar diye en ağır cezalar veren vaktinde diye adamın özen diye şu korkudan diye kanunu okuyup öğreniyor diye önündeki son polis olsun diye kim olsa da şu an karşı nemeden de o tarafa nemeni biliyor da kanunu bilen için diye özünü nemet biliyor diye korap biliyor diye şu diye kanunun üstü bilen diye. Yani şunu etmesen Türkmenistan'da yine şu o 6 sen prezident geliversin yine şu boluş oluyor. Oja hazırdan belli kahramanım yok neme dünya bir iki kişi neme diyse şu an diyeni bolya ya da dünya alkışlamak hazırdan diktatura gidiyor tira. Gelecek prezident diktaturası tayinlen o tira. Yalan mı? Doğru diyorum. Hala şunu Mal ne edecektim ben? bakayım. Mal iyiyetine çekmese şumluk diye. Mal hocoyunla mengde yara şeyle mi? Kılığın alya diye. Mengde ya da. Yo hakikaten bir şeylendi. Özün ünser seret. Köşede gücüklük etip gören adamlara seyrediyen gücükler iyiyetine mengde yaptı ora. Mallar mengde ya. Sebebi bir yerde yaşaya. Şol bir şoň äheňini edil çaga ýaly şoň nemetini öwrenýär. Olaram şo hojoýuna çekýär. Biraz şu ben diyeceğim biraz şu neme var bizim bu Azat yok mu? Azat'ın aydan gepen bir gol gep var onun şu Musa peygamber diye ya adamların alanda 40 yıl çölük içinde gezdiriptir diye. Ne biçim diye sonra salaşa ölsünler bular ondan sonra taze gelen nesli başkaca neme panyata bile yetiştirersiz at deyip. Yani şu an kıyal etme. Doğru şoň aýdýan dogry şol. Sen hem bolsa da diye bular diye neme şu öküze zada tapıp göreye de. Awa bizi metalloma versinler diýe. Ýöne geljek nesiller gaýga edeliň diýe. Şu Türkmenistan o azırkilere mesela köp kişi aýdýar, men sine diýem. O näme diýerler Türkmenistan kanunlary gowy ýene bir zat kanunu gowy däl. Türkmenistan ine
bilim sistemasından tut hukukuna çeli hiçbir neme del yerlikli ders olur. O SSR'in nemeleri olur. Hazır dövür ütkedikçe kabir kanunlar zatla ütketmeli. Mecbur. Sen halkın talabına göre iş etmeli. O tayda prezidentin talabına göre iş olmalı değil mi? Benim fikrim şunu yalı mesela. Bana gelende mesela bana sorarsanız ben şunu demeden önemli için diyende neme diye şu şu ağır cezalar olmasa yine acışmayalı neme olmaya şu yurdu düzeltip olmaya üstürmeyece yine o ne Arslan Muradov aydiýa ölüm cezasy bilen korrupsiýadan dynyp bolanok diye. o ölüm cezası bilen değil bu neme de var bir san nehir şu Asya'da bir san yurt var hazır dünyanın neme Indonezya. yok Malayzya. aslan bilen bir yok Malazya'da da yani şu öğreklerde zaten adamları alışveriş etmek için neme geçiyorlar şu Malazya'ya zaten geçiyorlar şu ya bay ertir çıkıp Malazya'ya geçip akşam evine geliyorlar. Indonezya'dır da onu. Yok Endonezya değil de neyse dilimin ucunda mesela şu yurt başta şunu ağır cezalar çıkarıptır da şu birinci prezidenti. Hem kim şu an diktatör zaten karşı çıktılar. Sonra hazır ingol gören prezidentleri şu oluyor. Singapur. Singapur diye partizan. Ava. Sebebi diye partizan. Batır Jomortov Singapur deyipdir. Bağışlan. Doğru. Köçev sakız atmak bile cezası min neme diye dolar diye cezası. Düşünüp görün köçev bir sen sakız atayan $1000 cezası. İkinci gece atsan $6000 diye. Ya bizde kanun bilmeyelim. Mesela devlet amel özümü trafik polisi tutanda şu neme hopsuzluk yol kulluğu mu ne? 45 saat içinde. Verdiydim nemeni bankat bilecek dedim. Fişi ver bankat ölecek dedim. Adam hiç saat değmedi. Karşılaşmadan çıkarttı. Verdi 170 lira neme ön küpül bilen 170 lira min manat strafın var dedi. Tölep gelince maşın yanında duracak dedi. Durduydu mu? Zaten Garazkoy Gay'ın yanında yakın. Ya misal alanda bizdeki her neylemeler yöne cezalar bizde az olan için ne ersen tanıdığım var. Adam bıçaklaya türmeye giriyorlar, amnisyada çıkıyorlar 3 aydan sonra. Şimdi biraz karşı tarafım düşünüp görün ya, bıçaklanan tarafın nemesini yağdayın düşünüp görmeli. Ya da bazı profesör misal almaydı perivatında. Mesela bizim komşu adam öldürdü. 8 yıl yatmadı adam. Vaki tesirlere geçelim mi? Geçelim. Aile akşam yazıyor. Taşar yurtta yaşap yürün her bir Türkmen rejimi korkman tankit etti. Tankitlara like beğeni koysa, profil suratlara rejime karşı surat koysa, rejim bizim haysi birimizin ıydımıza ıydarlap kara spisa koşsun niye? Sen ne fikirde? Ben kaytadan bir düşündürseniz ben düşünmedim şu an. Taşar yurtta yaşap yürün her bir Türkmen niye de rejimi korkman tankit etse diye. Edilen tankitlaran begense şonun gorlasa diye. Özünün profiline suratlaran rejime karşı suratlar edip koysa diye. Rejim bizim haysi birimizin ıydımızı ıydarlap diye tapıp bizi gara spisege koşsun diye. Rejim bana göre hiç kime izarlanır şu yurttaşında. Aslında biz özümüzü satmıyoruz. Başka zat değil. Hiç kime izarlanır rejim. Düşünür mesela. Mesela ne? Şatlık Şeyhif başta çıkanda. Hem mekim dislike bas ya. Sen like bassan hem şobur zat, dislike bassan hem şobur zat. Sen adamı neme diyen? Ulot yani gözünde ulot yani. Like, dislike ikisi bir zat şu YouTube'un gözünde neme oluyor şu. Öne çıkarırlar da şu.
Ya da ne diyen size? Dislike koyanın Ya da yine prosto bir adam için yine bir adamın kimliğini öğrenmek için internetteki kimliğini öğrenmek için YouTube'a diyelim mesela. YouTube'a diyelim Türkmenistan her bir kişinin için ne diyelim 100 bin dolardan diyelim ya da 50 bin dolardan diyelim. YouTube'a pul verip şunun kimliğini öğrenmek nemesi yok. Haysi birine yetiştirsin. Ya da başka internet nemelerine Instagram deyin ya da adını siz neme diyseniz deyin. Şolan haysi birinden neme pul verip öğrensin. Sebebi bunlar YouTube olsun başkası olsun sen kimliğini veren bakalı pul karşılığında ver ya belli bir summada ne diye o bedava Türkmenistan prezidenti deyip çıkarıp veren o. WhatsApp olsun mesela şunu yalı neçe milyonla pulun gürün gidiyorsun berde mesela 10 bin kişiden nemedin. Onun için hiç kim etmeye, izarla, avzat etmeye, on ya gürün yok. Birbirini satyalar, başka hiç adamı yok ortada. Satma için hem ingansat yolu yine internette oturup izleyeler. O ona karşı nemet ya, piçik atya, bu buna atya. Ortada kimin kimliğini çıkarıp oturlar. Mesela birine karşı ne prosto özümüzde oldu. Bunlar ne çağırıyor şu Türkmenoğlu bilen. Türkmenoğlu bize karşı, bize ona karşı nemettik. Ne oldu? Ortada birbirimizin suratlarımız çıktı, adlarımız çıktı, familyalarımız çıktı. Şu arada çekip almak kıyın değil onu. Bakı ve nemede göni aýlyma gatnaşyp, göni aýlymda özüni görkezmeýän adını üýtgedip oturan adamlara hakyky ady bilen yüzlenýänlere näme diýmeli? Özün görkezme hakyky ady bilen mi? Yo, ne tegere sol edip otursun da ya da bir näçe adam gurleşip otursun boly. Şo yüzün görkezmeýän öz hakyky adyny aýtman çykyjyp gelýän adamlara şo öz ara gurrunda öz hakyky ady bilen yüzlenip otur. Bilýän? Şoň hakyky adyny aýdyp otur. O göni aýlymda duny adından çykarýar ya da kelle giden Türkmenistan hökümeti şunu pes görýärler, ýöne maňa göre pes däl. Sebäbi için Türkmenistan hökümeti meni tutmak istese men sesim var sizde. İnternetten sesim tapıp bilýärler. Sonra medyalar şonu araştırması bilen Türkmenistan'a kime can edýäni öwrenip bilýärler. Onun üstü bilen hem sen kimin kimliğini çıkarıp bilýärler de orta men diýjek bolýanym. Prosto ses nemesi bilen. Ya da hiç olmanda yine yollar aç diýerler. Yollar açanda aydalı 1000 kişi internette gürledi. 1000 kişinin sesi vardır ya da ne bileyim o gözlük takıp zat edip çıkanlar var. Indi ben bolýaýyn da her kim özüne göre bir öňlem alýar da. Taze kurulan aeroporttaki sistema bilýäsizmi şu çıkanda ya da girende gözüňi neme diýerler. Surata çeken ýaly neme dip alýar. Şu aslında kimin kimliğini bilmek için edilýär zaço. Zaten aeroportdan tutup alıp bilýärler. Neme çek bolsalar ya da Türkmenistan şu 2015'te mi 16'da mı neme getirdi. Amerika'da CIA'nın ulanılan nemelerine, elektronik aletlerine, encamlarını mı değil ya Türkmencesi. Yine şoları getirdi. Sen tutmak istese ya Türkmenistan için neme ansa değil. Prosto neme yok. On yalı bolsa yine sen ancak şu şekilde izine spesialini adam koyar. Sen hakikaten Türkmenistan'a hopa ontırıyan bolsan şu hükümete karşı. Güçlü bir adam olsan ana onda sen izine spesialini adam neme derler takarlar. Yani o internette sen gürleyin bilen sen her bir gürleyin kişinin izine düşecek bolsa o Türkmenistan başta Türkiye'nin özünde 1 milyon üstündeki adam var. Onun için ben yanlış birinkiler dilini tutabilmeyen birbirini satýarlar. Ana şu var. Birem şunca kişinin içinde sinet gördünüz mü? Ortalama izleyen kişi ya da ne medya şu zatla Türkmenistan için ala dediyen diyende haysi takım olsun, A olsun, B olsun tapağı yok. Bar olsa 5000 kişi var.
onda be Türkmenistan gülala güllük onda. Awa. Bir 5000 kişi hemme yurtta da bolýar. Amerikada da var hazır hökümete karşı çıkıp oturan. Onda halkın 5000 nägeli adam her ýerde, her ýurtda bar diýende. Iň adından. o hökümete karşı 5 çıkan diye. milyonum bilýär, 100 milyonluk ýurtda. Inde en aşağı nemede minimum nemesi bilen alanda Türkmenistan'da hazır hükümet üçün nemede mesela sizin kanal bolsun, beyleki kanallar bolsun, haýsy bolsam, şo bir 5000 kişi bary o 5000 kişi. Yine men bunu maksimum bilen aýdyp otyl. Şo bir 5000 kişi izleýär, zady hareket eden yok. 5000'den Edene seyredilýänler bar. hareket etmene başlanam, hareket Bakly. etmene başlanam agenttir ya da bir zattır. Diňe agent ya o onu etti, bu bunu etti diye piçik atmalar var ortada. 5000'den geçenlere näme diýmeli? Yani ben Türkmenistan için hazır şu İstanbul'da 5000 kişiden köp kişiye göre mi? O 5000 mini hareket edecek. Kalan 4000 hem içinden neme diye hareket etsem mi etmesem mi arafta kalan. Ya da size ediverin biz izinizden geliriz. Ya da arkanda men yine şu gepler bilen neme diyenler kalanam. Men başka neme görem okşutaydan hazır. Men diyecek bolyanım. Hareket ediyen yok. Yönettiğin nemede sözde. Ona görünmüyor. Türkmen Yurt TV Gellagan kanaly Gellaga iň soňky 4 gün mundan öň çykyş edipdir. 14.000 tomaşa edilipdir. 14.000 gedek tomaşa edilipdir. Ya inde senedin berde şunu ýalbyrzat var. Ne sen kanalında da yine geçen gün özüň emlem ettin geçen çıkışında haýsy ýurtda näçe izlenme var. Yine Geldagan kanalında da aslında o seyredenizde şu Türkmen sanyna seyreden de yurttaşından seyrediyen sany köptür. Geldaganynkydan mesela Türkmenistan içinden hem köp seyredilýär. Biram yurttaşynda sewe Geldagan özü näme gatnaşyp ýören de bu näme insan hakları nemelerine, zatlarına, yığınaklarına, zatlarına koşuluşup ýören üçün Türkmenden köp neme var diyecek bolýam. Yabancı var işin içinde. Düşündüm. Yine YouTube sen Gellagan kafer ettin deyip YouTube maňa Nuruş kanky görkezýär. YouTube görkezýär. Google. Nuruşka 5 mundan öňür video goýupdyr. Owuz boyu eğitim ve kültür yardımlaşma dernegi diye ikinci gyzylanma 4100 gedek tomaş edilipdir. Yani şu taýda indi nemeni hesaplap görün. Indi tomoş edilen bar. Bulam YouTube'un öňe çıkaranda mesela Türkmenistan vatandaşı biri YouTube'da gezip oturanda şu YouTube avtomatik öňe çıkarýar şonu. Bulam Türkmenistanlı gör diýip öňe çıkarýar. Indi şu o taýda nemesini görün. Abone sayısını görün hani. Şonun yarısıdır görseniz. Neferet. Eşekçi bir heptamdan öň video goýupdyr 7100. Ine. Yine Google görkezýär maňa. Aşagynda Almurat Avankova Türkmenistan satlyk diktatoryň ähli ýalan ýüze çykdy diýe 5000 näçe? 5800. Indi şu taýda täsin bir zat bar. Şu eşekçe 7000 gowrak seredýän bar şu eşekçe. Şunu düşünür ýaly da. Adam gepler bilen o. Hiç bir dili gramatik taýdan dogry gepler bilen o. Ýazy goýan videolarynyň
zatlaryny dogry ýaza bilen. Ýöne şoňa adam tomoşa edýär. Gaty täsin. Sen abuna saýsydyň, sana diýdiň. Abuna sanam 3460 näçelerde geçýär. Aytma yarısı şu yarısı. Görülen bilen hemen yarısı. Täsin. Gaty täsin. Gaty täsin. Bu internetin nemelerine seretsen, görkezjilerine seretsen gaty täsin. Bolýa bir neme dowam edeli. Tesirlemede dowam edeli. Kim näme şonu etsin. Kur'an gelli haýsy 5 wagt namaz okan ýeninden ýydirip geýeninden geýdirip oturan yerine oturtdy diýe. Karollio ine şeýle adamlar ýurdun ýaşazyk çagalaryna Talibana berýänler. Talibanlara gelin törümüze geçin diýip öz watanyny satýanlar ine şulardan çykýar diýe ýanky. Partizan diýip bir watandaş ilki bilen halkyň düşmany yalan. Seret, ters informasiýa. İlki bilen edilmeli iş şatlyk şeýhyf, maksat Türkiýe kim? Ýaly YouTube we TikTok kanallaryny üstünden şol saýtlara ýazyp ýaptyrmaly. Näme üçin ýaptyrjak? Goý her kimdigini görkezsin, hiç kime gadagan etmeliler, yaptırmalılar. Kim bolsa bolsun yaptırma. Şolary yaptırmak üçin harjajak energiýaňy, güýjüňi, wagtyňy haramda garşy görüşüp et. Yalana, yalançylara, kezzaplara garşy. Bular hiç kime. Sen bu diýen adamlar hiç adam däl. Ertir şemal başga tarapy ögse olar tarapyny ütgediýär. Yanardağ. Biziň diktator da Atatürk ýaly ýaman bolsa da Türkmenistanyň halkyna azat ülke goýup gitsedi. Türk'tü 7'den 70 Atatürk ağzından düşenok. Bizimki de düşenok. Yani diktator tipi atlayanlar diye. Yunus Saparov Atatürk şu vatka Gresya'da doğrulmy. Hawa häzirki Gresya'da yönüň Gresya Osman imperiýasynyň topragydy. Şoňa degişlidi. Şo taýda Salonika diýilen şäherde dünýä inen ol häzirki Gresya'da ýa häzirki Makedoniýada ol şol Osman imperiýasynyň yeri bolan ýerlerde ýa Seljuk imperiýasynyň yeri bolan ýerlerde ýa-da häzirki öňki imperatorlar galmada şoň üçin bir türkmen alymynyň ýa bir taryhy şahsiýetiň türkmen şahsiýetiň madary Eýrany diýip ol Eýranly bolany ýa ýene başga bir ýurtda doglan ýeri häzirki serhetlere görä başga ýurtda diýip o ýurdun nemesi bolany watandaşy ýa o ýurdun alymy ýa ägirdi bolany düşünje ýalňyş. Yunus Saparov Nuru Annaýewiň maşgalasyna degen oklar sebäbi näme döwle dağa jogap berýär diýe. Nuru Annaýew diýen kim ay? Baky. Benim tanamam şu adam. Nuruşka diýjek bolýarmy? Ha şo bolup biler. Nur Muhammed. Oň ýagdaýynda üns çeker ýaly näme bar? Şu temada. Bana mı diyorsun?
Dawa senden soraýan. Bilemok men Nur Muhammed'in haýsy nämede. Bir Nur Muhammed'den men näme diýip size şo bir gepinde men takıldım. Olam şu. Ne soňky samalyotda çıkıp gaýtdym diýdi. Türkmenistandan. Yollar yapılmazdan. Ýöne Nur Muhammed'in özü Dubay'dan gelmedimi? Geledi. Awa. 2 yıl Dubai'de yaşamadı mı? Ortada dikkatimi çeken zat şu oldu da. Onda Türkmenistan 2,5 yıl, 3 yıl ön bir yolu yaptı. Yok. Aýagarlygyna soraýarlar. Döwletden aýyn hasen Germaniýada senem näçe ýyllap şu bozgunluk, gaçywatalga temalary bilen yüz boldum. Şoň aýdýanlar dogrymy diýip soraýarlar. Ondan bir çykyş edipdir de şu temada. Ondan men aýtdym, nirsinden näme diýe video görkezýärler. Şoňa seretdi. Men wagtym ýok diýdim. Wagtym ýok, islegim ýok. Şu näme bolup biler o yurttaşına gidelim hadi Bulgariýa graniçasından bir yere gidelim diýip çağırış etdi. O öňkü videosu, soňky videosunda şo bozgunluk, syýasy gaçywatalga şolatlary düşündirjek bolýa buyur bulaşyk. Türkler karman çorman ýa edil şolar ýaly. Buyur onuň sen ýanky aýdýanyny näme muny mutal getirýär ýanky aýdyşyň ýaly. Ol näme edip ýörenni, näme diýänni bilen ok. Ol eşekçä meňdep barýar. Gynansaňa. Yo men 3 aýda şunu aýdyp geçeýin ýöne men mesele şoň Baka burma Türkmenistanyna bir video gepleşigi ýokary hilli görnüşde görkezýär internet barmy? Adata adamda, adaty watandaşda. Istenlik bir ýöneköy watandaşyň maşgalasy video görüntülü diýär. Video gepleşige geçdi. Şoň videosynyň hili ýokary bolup bilýärmi? Ýokary hili internet yeterlimi hemme kişi üçin? Wi-Fi da var. Ýöne şunu bir zat var Türkmenistan hakkında mesela Lebap'tan gürrüň bereýinde. Lebap'ta mesela şunu bir zat var. Mikroýonlar zatlaryny gürrüň bermeýin. Mikroýonyň içinde her neme 4-6 neme näil diýeli. Doma padyeza dom üçün bir sa maşin durýar. Bu hanka maşini al düşünün. Türklerin doblo maşini var ya, yine şunu al düşünün. Maşin durýar, Türkmenistan hakkında işini gürläp başlangda 20 minut geçmänke o sen tapýarlar da signaldan nereden gelýänini sesin. O bar ýöne ýurdun içinde. Ya Wi-Fi'dan gürlerse bolýar, nemesi ýokdan o Wi-Fi'nin derejesine göre ona mesele hani diýerler aylyk 500 manata mı diye hazırki pula onça nemem düşünemem. Birem 1 milyon manata bar diye Wi-Fi'nin pul aylık nemesine göre, summasına göre ülkeye Wi-Fi'dan hem kime yetmeye. Yo şol Nuri diye maşgalaryny çykaryp reklam etdi internetde diye. Ondan olumum diye şo maşgalasyny görkezip oturulan videosynyň hili ýokary. Ona hili hemmek iste video ýok, ele zat dip şey dip ýazýanlar bar da. Şoň üçin diýdim men. Men diýdim bilen maklatlary. Gyzyklanam, gyzyklanjagam da. Ýöne diýdim, ýaryny dilegeni bilegelle senden soraýanna. İstenlik adamda şolar ýaly ki yeterlimi ýokary hilli internet, tiz internet, şu videonu zady gowy görkezýär. Ama isatip bilemek öyle ta. Düşündüm sen belki habarın vardır diýip şoň üçin demetdim de. Ýok, ondan habarym ýok. O videodan hem habarym ýokdan men şo nemesine ýöne men öz şahsy nemem aýdaýyn pikirim şo sığınma hakkı alalım zat diýip çağırdı halka. Yine şoňa men garşy. Näme üçin? Sığınma hakkı alandan soň siz hazır berde meselem diyelim Münsan Türkmenistan'a Türkiye'den sığınma hakkı berdiňiz diyelim. Bu adamlar son Türkmenistan hakkında alad etjek niyetleri ýok. Bu sığınmana
uzatmanın peşine düşýärler bularsa. Erkeli bahanalar bilen. Birem sığınma o alanda alyan. Yo Alanda alyan. özü Döwlet gurlawa ýa näme diýe hökümete garşy diýe çykyş ediň diýe. Yo indi Ýol men görkezip diýjek bolýan maslahat berip sığınma hökümete garşy çykyş ediň. Şo zatlaňydan görkezin, şo zatlaňy kabul edýärler. Soň näme diýerler? sığınma Daşary ýurtda yo diýe, hemme zadyňyzy üpçün edýärler zat. Bu ertekini kim aýdyp beripdir oňa? Ya bu indi men ertekini kim diýdi? şonu diýjek bolýan sığınma alanda alyan o problema däl ýöne şunu ýaly bir zat bar. Mesela O men nähili tandyk alyan? Kim berýär yo sığınma? sığınma alıp bilýän Türkiýede alıp bilýän mesela men tandygym Daşozlu bir oğlan aldy sığınmany. Ýöne şartları var. Seni bara gerek bolsa öýüňden çykmaz ýaly edip şart berýärler. Ine şol oglana mesela İstanbulda sana sığınma bermeýärler. Bir gezek onu ýatdan çykar. İstanbul'un nüfusundan bir Gorow da, gorow. yok gorok däl o. Sen İstanbul'da sığınma bermeýärler. Halkara gorow diýilýär şoňa. Yo onu düşündümden ýöne o öýüňden çykmana gerek bolsa diýdim ben şoňa aýdyp mesela İstanbul'u ýatdan çykarın sığınma aljak bolsaňyz. O ne diýeyim size? Mesela siz bilýäňiz Türkiýede Kocaeli var. 50.000 nemesi var, halkı var, nüfusu zady diýelim. 100.000. Ine şunu ýaly yerlerden sana sığınma berýär. Adamın az yerinden. Şo taýdan daşa çykdyň sen ýene gaçak. Mesela men şo Daşozda tandygym diýenim. Şonu 2 ýyl gezdi. İstanbul'a gelýär, gaçak durumuna düşýär. Näme o yabancılar şubesindeki diýerler, zade diýerler. Soň şo nire kayıtlı bolsa şo taýdan polis gelýär, onu izne gide 2-3 gezek şonu ýaly boldy. Iň soňunda oğlan özü men diýdi sığınmam istemok, başga adam istemok diýdi, vazgeçdik. Ya sığınmadan vazgeçti, düşünün. Sebebi Sen Türkiýedäki Türkmenistan'dan ol daşary ýurtlardaky ýagdaýy aýdyň ötür. Türkiýedäki daşary ýagdaýdan ýurtda da habary ýok, daşary ýurtdakylardan habary ýok. Hiç birinden habary ýok. daşary ýurtda da sana o geçen gün mü kim birem aýtdy Kiprde şyp çykyş edenler sana diýdi iyi içki berjek nemeleri ýok diýip. Aladasy ýok içkimin diýip. O Germaniýa bir ara etdi onu. Ýöne Germaniýa eden adamları bilen äzirki bizim sığınmalca adamlar bir däle. Germaniýa o Siriýallara zatlara etdi. Olar hem bilim adamları, professorlaryny zatlaryny aldy o Siriýallaryň ýa-da başga ýurtlaryň. Olar sebäp bilýärler, olara harjanan pul erti bir gün izne geljegini bilýärler. Soňra geçici olarak o ömürlük bermeýärler. Onam diýe 8 aý bir zat berýär diýe men ýanlışmasam Germaniýa. Ha, 8 aýyň içinde seni 3-4 ýere işe goýýarlar diýe. O işe işlemene başlayan son vergisi bilen alýarlar onu senden. görürsüz. Yo bular hemme zat şol öz absurd edip beren absurd zatlardyr öýdýär-de. Hemme ýerde absurdluk ýol alýar, ýalan ýol alýar diýip pikir edýär. Bilmedim de. Allah diýip pikir edýär. Sığınma soňam 100.000 kişiye hiç kim sığınma bermeýär. O mültecilik bolýar. Yo şo edýän çykysy bilen özüne götegörüňdäkilere ziyan berýär. Şoňa şol düşünen o. Öz ýoluny ýapýar. Öz ýoluny ýapýar. Şoň häzir çykyşyny haýsam bolsa bir Günbatar ýurdunyň migrasiýa gurulugyna görkez. Ene prostoy bunlar mesela misal alayım da bunlar näçe ýyl oýun? Bir 4 ýyl bolandyr. Mesela her saparda geldik Erzif'in medya reklam eden ýal bolýan, ýöne ýanlış düşünmeýän diýjek bolýarym. Mesela geldik Erzif bilen gürleşende maňa Türkiýeden bir sana adwokatyň nemesini berdi, uluslararası işleyen adwokatyň nomerini berdi. Şoň bilen gidip görüşende adam atkryt diýär, men sana diýär, geldik Erzif'in adından gelen bolsan diýär, birem şo näme bardy? Şo geldik Erzif şo insan hakları nemelerine gatnaşýar, uje tandygy zat bolan üçin. Sığınma zady arkaýyna alyp berip bilýär diýär. Näme gerek? Ne mesela indi berde men diýjek bolýanym, äzir 10 ýyl zat alyp iş çözülýän bolsa, geldik Erzif Türkmenistan ýarysyna alyp berýär şo zady.
sığınmanı alıp berýär şo elinde imkanı bar diýjek bolýanda. Ýöne oň bilen o çare däl, ýani bir çykyş nemesi däl o. Näme diýem, bir iş çözüp bolmaýar, oň bilen çözülýän iş däl. Sığınma almak bilen çözülmeýär. O gaýtam sığınmany aldyň, başyňa belany aldyň diýmek. Şamar käbä ýazýa Garabağlarda dollar düşýä, saatlar şol bahada düşenok ýurt taşyna bu gidişde işläniň peýdasy bolarmy diýe. Şo peýdasy bolmasyn niýe edýärler şonu. Ben ona isat bilmese ben Türkmenistan'a hiç pul uğradıp görmedim hiç. Havarım yok on zaten. Essen ýazýa prezidenti Lee Kuan Yew diýe Singapur'un. Gaty-gyzykly kitaby var şol adamyň diýe. O onun historiýasyny näme derim men? Näile o biyografisiz adam var o. Onu tavsiye edip bilýän yani görmeňizi näme edip bilýän o gowy nämeleri var onun. Kanunları var yurdun. Endi bize göre käbir kanunları näme gelýär? Saçma gelýär. Ýöne o yurtda ýaşap ýörenler üçin gowy adamlar näme? Alan memnun, beren memnun diýer şonky alyp. Şimdi partizan ýa-da şolaryň kanallaryna garşy göreşmeli, olar bir kanun aktivistleriň suratlaryny goýan wagtlary üstünden şol saýatlara ýazyp batyş etmeli. Ine munyň dogry. Ine düşünürdiň. Menim düşündüm. Bu düşünükli boldy häzir edýänler. Ana olar ýaly suratyndan ulanan wagty hökman şikayet etmeli. Hökman Onda senem etmeli bolýan döwlet ha şu ýaňy aýtda maksat Türkmeniýa diýe. Şo geçen sen videomu paylaşypdyr. Kim? Maksat Türkmeniýa diýen biri bar ha, Türkmeniýa mı? Nerede paylaşıpdyr men videomu? Ay ki bizim gürleşe videomuzu koyupdur ha. Yine şular ýaly zaten. Nerede koyupdyr? Nemede TikTok'tan bir zatda gördüm. Ha. Ola olana ajalda suwsa otirdi ha. Ýöne görülme ana kaçana çeldemedi. Şo dodogy gyzylnamedilenmi? Bilemek dodo neme akulan dişi alıp san dişli olan var ha. Men bilemok da var, men seredemok bilemok. Şo Farhat mı kim o? Şonu urdu zat deyip çıkarmadılar mı nemede? Konsulla barıp urupmuşsun, yine bir zat editmişsin. Aydımçı mı näme mi? Yok beylekisiler. Medeniyet işgär misin? O da işgär mi? Näme? Yok beyleki neme kuryede işlep gören yok. Toyçu mu? Döner daşayar ha kuryede. Bağcılarda. Ne bilemok var. Ay başarılı olar Mehmet oturma. Näme diýe Arslan Muradov pasportyň maglumatlary var, olarda hemme daşary ýurda gaýdanlaň diýe. Ay şoňa var ha, nämesi bolsa da şo ine şunu ýaly ýaňy aýtdym ha, bizim halkyň özü gözünde ulatýar şunu ýaly adamlary. Dogry goşulýan partizan bu rejim hiç watam gan nökmen öz ornuny bermez, yalan. Mümkün näl. Şulardan gorkaw adam ýok. Şulardan züwetdin, şulardan gorkaw adam ýok. Näme üçin? Cinayet edýän, kanun bozýan, nähakkan dökýän adam gorkak bolýar. Cinayetkär iň gorkaw adam bolýar. Şo cinayatynyň üstü açylmasyn bilinmesin diýip. Yo, sonra şurada şunu bir adam var. Liboy yurdun nemesini alalım, prezidentini alalım mesela. Halkın önünde durup bilmeyendir hiçbir yurdun prezidenti. Yine Şamar Käbä özüne gelişmeýän uruşdaýda näme ýazdy? Tesbir ýazdy Şamar Käbä. Atatürk diye Türk döwletini guran bolsa bir tarapdan alsa Turan Türk döwletini ýykdy diye. Turan mı adım o? Canlı Atatürk Osmanlı yıkıldı. Atatürk Osman imperiyasy bölüklenip paylaşılan wagty häzirki Türkiýe Respublikasynyň
sergedinin içinde yerleşen toprağı halat etmek için halk bilen bile milli azatlık görüşünü başladı ve halk bilen bile häzirki Türkiýeň diňe şol Kiçi Aziýa ýarymadalyna geri halat edip alyp galyp bildi. Osman imperiýasynyň galan ýerlerini alyp bilmedi. Näçe fronda garşy görüşdi, tarih bileňizok, hiç zat bileňizok, diňe erteki diňleýän. Onuň şo diňleýän ertekiňiň hem logika sygyp sygmaýanyny, alyma gawat gelip gelmeýänini bilmän aýdyp goýberýän. Gaýtam Atatürk'ün öz birinji diýen nemesi däme, Turan birligini gurmaly zat diýip aýdyp giden nesihaty däme. Men gözüm açyk gider diýe, şoň arzuwy bilen. Men ölür ýöne diýe, eger şonu edip bilmesem, men gözüm açyk gider, ölsömem diýe. Şoň arzuwy bilen gözüm açyk gider diýe. Şolar ýalaky söz aýdan adam al. Senem berde Turan Türk döwletini ýykdy. Yok. Yine kısaca bir nemesini aýdyp geçeyin. Bu Atatürk ilk neme ayaklama yaptığı yer nireti şu devlet biraz Bursa'ya mı geliyor şu ilk ayaklamanın nerede diye? Erzurum konferansiýasyna başlaýan. Neme Samsun'a çykýan. Samsun'a Atatürk'ü uğradan da şu Osmanlı Abdülhamid'in damadı değil ya damat. Damat diye gitti ya halka diye nemet diye. Sebebi Atatürk 6 ay mı 7 ay nemet görkez ya. Kısaca nemesini ayıp vereyim tarihini. Zaten diye İngilizlere Osmanlı İngilizlere koşulan yalı oluyor. Hem zaten boyuna ye. Gitti ya halk karşı çıkıyor. Halk arada kaldı. Atatürk'e indi şu nemeni almak için ne öyle değil ya emir veriliyor da şu Samsun'a gidip halkı nemetmeli. İndi mezat bitti Osmanlı İngilizler bilen halkın hareketini savaş adaya getirmeli. Savaş yok. Atatürk'e asıl verilen emir şu. O Samsun'a gitmeli Atatürk. Halka demeli. Bundan son ayaklanma yapmayın. Osmanlı bilen İngilizler urşanok yaraştılar. Zaten şonu yalnım etmeli. Halkı bastırmalı ayaklanmasını. Atatürk ne diye şop pırkazı almak için, emiri almak için 6 ay İngilizler bilen İngilizlerin yanlısı yalı görünüyor olarak. O göze düşmeli de şu tayda. O emir hem alya Samsun'a gidiyor ilk işine hem böyle diye aslında damat ne deyip koyuyor git İngilizle bilen yaraştık diye halkı bastır diye gerek olsa diye karşı çıkanı diye gözaltına al diye öldür diye ne etsen et diye. Atatürk hem gidiyor o tayda taktika işle diye gidip Samsun halkına da ne diye Osmanlı diye İngilizle bilen uruş altında diye bana diye padişahtan fırkaz şunu aldı ya biz diye ayaklanmanı haz güçlü başlatmalı deyip Samsun'u bir hepte yalı nemenin içerisinde neme duvalya. Yunanlardan, İngilizlerden neme diye de spasad edip çıkarıval ya saldatlarını çıkarıp. Son ucu İzmir'e çıkıyor, son beylek velayetlara çıkıp Atatürk yeniye şondu. Aslında kısaca nemesini aydan da. Ya uzun tema da bu. Yani o tayda Osmanlı'nın nemesi bilen, tarihi bilen köp kişi neme çek böyle. Geçen hemen aydıp verdim mi ki diyen bir programda Türkmen çıkıp neme diyer ya biz diye ata vatanımıza geldik zaten böyle. Osmanlı diye ata vatanımıza geldik. Programdaki adamım diye otur sen diye neyle ata vatanın diye. Biz diye Türkmenistan ata vatan diye aydıp veriyoruz diye. Yanlışlık olaymasın diye. Yok diye bizim diye ata vatanımız Osmanlı zat diye. Hani Selçuklu? Hani Orta Asya Türkleri? Bir yerden görüyorlar Osmanlı ondan sonra ne diyorlar? Ya Osmanlı'nın Doğu tarafan var, evet tarafan var. Yani onu Osmanlı yamanlap ne demek yöne tarihi bilmenem ne etmek gerek değil yani ata vatanımız deyip Türkiye bizim ata vatanımız değil hiç açıdan olmadan. Katı doğru. Pakistay'da yigidi öldür yönü hakkı nimedi yer. Şolar yalı bir neme var. Tesir var. Türkmen Tuğdiye
vatandaşlar nämetse de Nuru Annayev kim aýby Nuru işgamış Nuru Annayev. Şo bolmaly o. Nur Muhammed, Nuru delden kısaca yazıp otur. Ha o adyn dogry ýazyň ýa-da da. Gowy işlerken kösenýän halkyň tarapyndan hak berýän şolar näme-de bolsa suud netijelerini görsek belli bolar diýe. Suudyň netijesini görsem näme-nämedir şonu belli bolar diýe. Arzu edip garaşy ber Türkmentu. Şo suud meselesinde devlet ha, men öz garaşymy aýdaýyn. Kim Dur. yanlış düşün. Dur eger. Şu tesvirim okaýyn ondan ikisine bile jogap ber baky. Dernek normalny gidişi normalny gidýär, soň bozulmasa diýe. Men Arslany näme alaýyn? Studiýa alaýyn Arslany. Arslan. Sesin gowy gelýärmi? Assalamu alaykum. Wa alaykum gowy gelýär sesin. Her sesin ýapýan şoňa jogap alaýyn bakydan soň sana söz nowbat berjek. Oýa. Baky. Şu Ýekejem söýle ta, ýekejem. iki tesvire jogap bersene. Şol gyzylanma iki diýip bir maglumat berdiň bolan şoňa jogap berýän ýaly näme diýär? Bu tesvir ýazýar. Şoňa bir zatdy. Men öz näme aýdaýyn ýene bu dernekde men hiç ýyly sada garaşamok. Dernekde hani diýerler 5 kişi bilen maslahatlaşyp bir iş edilýär ýa-da dernek üyeleri bilen maslahatlaşyp. Onu zat göremok se. Ýene şu taýda gyzylanmadaky ýaly bir kişiň diýeni bolýar. Orta çıkan zat bir kişiň diýeni bolmaly. Men diýenim ana bu. Ha suud meselesine gelen başka kimin bolup biler? Näme? Bayram näme? Bayram o taýdan aýryldy mı diýe? Näme? Ayrılmadı. O taýda görüşüp zat diye ayrılmadı da ýöne bayram aslında şunu aldı ýeň. Şu taýda rolu ýokmy? Olan bar. Oň diýeni bolanokmy? Onu diyen bilemoksa o näil diye mesela devlet ha yine size şunu alaydayım. Maslahatlaşılıp otur. Bir iş hakkında maslahat edip otur. Sadece siz bilen men diyelim. Birem şu Arslan. Maslahat edip oturuz. Bu arada hoş geldin Arslan. Neme. Ondan sonra mesela Arslan ikimizin diyenimize nem etmeye, ilahlaşmaya şu tayda bir ara yol tapmalı der mi? Şunu yal etsek ya da ikinci planda bunu etsek deyip. Onu yal zatı yok. Arslan turup kahar edip çıkıp gidiyor. Misalinde üçümüzün üstümüzden alıvaydı beroti. Kahar edip çıkıp gidiyor. Ay men diyenim bolmasa onda menem siz bilen ilahlaşamam. Son bu sizin fikrinizden de ileri gider mi bu iş? Neçe vakit sürer bu? Sonra bir yana aytdım ha, gelecek ki diktatura deyip. Bulamış o gelecek ki diktaturanın ilk basamağı bu oluyor bana göre. Yine şu Azir Berdi Muhammedov şuna diyelim, ben diyelim olmasa balona okşu. Bunlar hep şunun gidişi yalı gidip var ya hazırda. İkinci hem şu o advokatlık nemesi meselesi var ya şu suda verdik zaten. Suuddan ben neme karaşamak. Bir suda berlendir. Sudan boluram. Yok diyemek ona. Yöne size ne eyledim? Türkmen halkına bir peydal bir zat karaşamak da sebebi ortada iki ülke meselesi var ortada. İki kişi dayak yiyiptir deyip Suudi iki yurdun arasındaki ilişki bozulmaz hiç açar. Ya da yine profesör misal Amerikacı alıp edecek diyeler. Amerika bilen okmuş zatları. Ya da insan haklarına alıp edecek diyeler. Ayağa aldığından şuna diyorlar.
Geldik her 2015'ten beri insan haklarına çıkıp aydıp gelip otur. Hani ütken zat var mı? Boldu. Kebir zatla ütkede olan ne? Türkmenistan içinde tutulan bir iki kişini geldik her çıkarttı. Şu türmeden çıkarttı. Başka hem mesela hazır dünyada 246 tane yurt var diyorlar. Normalde 240 yönü 6 tane küçük Fransa'ya bağlı, Ota'ya bağlı yurtlar bile 246 tane. 246 yurdun içinde Türkmenistan'a ayırsan şimdi mesela 240 diyelim. 240 yurt havarı var Türkmenistan içinde ne bol yani hükümetler biliyor bunu. Ne diyecek bol yani bir zat bolacak bolsa bundan 15 yıl önce bolurdu. Yani halk etmese hükümetlerin sana dışarıdan gelip hiç kimse sana nem etmeye. Bu neme köp kişi diyer Allah büyüktür, Allah büyüktür diye. O Allah büyük mü? Allah neme demek. O küçük diyemek ya da yok diyemek. Yani Allah'a neme diye. Ben sana el ayak verdim diye. Hareket senden, bereket menden diye. O tayda yatıp, üzümün aşağında yatıp Allah büyüktür diyenin bilen Allah sana gelip Berdi Muhammed sen bunu yal etmeli derler deyip sana aydıp vermeye. Bu yani şuna ne cevap diyecek bu yani. versene. Türkmentu döwletaňa baky tügeleme maladet bilimiňiz halkymyzyň köpüsünden güýçlü gelýän näme üçin bile plan biçeňiz ok. Şo türkmençilik gedemlik etse halka aýdyň. Ya siz kiçilik bilýäňizmi? Duşmana açyk bolsaňyz diýe. Näme diýe? Mene düşünemok. Düşünýän Halka bolsaň aydın jogap diye. ber, men düşünemok. Gedemlik etse halka aydın diye. Aydı otursa yine. Men önkü çıkışlarımda mesela normalde ben kebir zatlara aytmany koydum seýär. Hem için önkü çıkışlarımda köpsünde aşağında bu yorumlarda okuyadım da bakı çekmeni koy zat diyen bolýar. Sen meni tanaýanmy? Sen menki ýalyş o zada garşymy? Şonu aýtsana. Ondan soň käbir gepler arasında mesela dolu aydıp bilmedik zatlarımız var. Näme bolsa da menem başka yurtta yaşap ýörün. Ondan soň näyle aýdym? Näme bolsa da Türkmenistanyň nemesi meniň yurdum otaýy. Türkmenistan hakynda Türkmen bu men gürlendem käbir düşünemok diýen zadyňa düşünme ýaly zat ýok agam diye düşünüpletip ýaz. Men düşünemok sen näme diýjek bolýanly? Näme üçin onu bile plan biçeňiz ok? Kim bilen? Men baky bilen plan biçem okmy? Ya baky ikimiz olar bilen bile plan biçemiz okmy? Türkmençilik ikimizi aýdy gedemlik, oty. Türkmençilik diýeniň ol gedemlik däl, absurd. Nuryny men Çemenören gruppasyndan tanaýan. Şo taýdan tanaýan. Erken sesede bir näçe gerek çykyş etdi. Soň käbir temalarda özara pikir alşyk boldy bolan özüniň yeterlik dälligini bilip aňyp men mundan soň çykjak gel efirlere gepleşiklere gatnaşak geldi. Gowuşdan ady bilen çykýardy. We şoňa meňdeş. Ondan başga da oň bilen baglanyşykly gelen bu topar maglumat bar. Ýöne hiç birine üns beremok. Men häzir näme üns berýän? Aýdýan zat öz aýdy oturan zatlaryna edýän hereketine üns berýän. Absurd. Üç sözlem aýdýa. Üç sözlemden biri-birine gawat gelen ok ters. Patarrakyny urup otur. Söz nire diýär? Näme manyny berýär? Şoň üçin onuň biz absurd zatlara goşulalmy? Absurd gurrunlara goşulalmy? Yok näme diýjek bolýar? Öyle ta kiň bolup diýär şu zatlary diýär halka açyk aýdyň diýär. Şonu aýtjak bolýar meniň pikirimde. Halka aýt düşündirmäge gerek ýok. O hemme zat görünüp durar. Näme üçin biz düşündirmeli? Eger bir adam öýlenen bolsa, birinji gijede näme etjegini bilmeýän bolsa, o näme üçin öýlenýär? Uzundan tutup bermelimi? Hasana çenni. Şunço mysal var.
2 ýyllap şu bir zat ediljek bolýar. Hiç zat edebilen oklar. Hiç biri hiç zat edebilen oklar. Diňe absurd. Absurd bolmajak zat gidýä barýa diwary süsýä kellesi bilen. Aradan wagt geçýär, kellesiniň çiğişi agyr taýrlýa, ýene gidip şol diwary süsýä. Şomu görüş, şomu aktivist. O beri oturan maksat diýip beri oturan aýdy oturan zatlary ol akly zady ýerine adamyň aýtýan zat däl. Hawa ya bir adam baryp ýatan akmak bolmaly şolar ýa-da edýän bolsa, ýa-da bilgeçliğin bilkatlaýyn etýän bolmaly. Üçüncü sebäp ýok. İki sebäp bar. Şu iki sebäpden biri. Men haýsyny bilemok. Mundan soňra Nuruşka bilen alaşykly men gürlejekkäl. Sonra maňa Nuruşka bilen alaşykly ýa beýlekiler bilen alaşykly. Gurbanly maksat halkyň hukugyny gazanmak üçin görüşilýärkä her kim anlamadyk ýerini sorag berip özüniň kemdigini düzeldip hemme bir anlaýışa gelmese arabanyň arşy döwülür gaty dogry ýöne göz görtelede bir absurd zat etmelilen zat ýok. Gurban elli göz görtele absurd bolmada ho 1 2 3 4 5 6 7 bir durmaly bar adam. Ýöne şo bir absurdy gaýtalap oturmaly. Baky gittim men Arslana söz berýän. Ber. Arslan söz sende. Arslan. Eşitýänmi sesin geleni? Mikrofona ýakyn gürle. Arslan. Arslan sesini aç. Bak Arslan yok ýaly. Tesbirlere seredeyin. Başka näme bar? Onna bakay şu günkü efiri jemläli ýene 3 sagat boldy. Men aňyr gitse 2 sagat eder niýe oturdum ýene ara boluzy zatlar girip ýene uzady. Türkmentuw eger men bilýän Türkmentuwum bolsaň sen bir näçe ýyldan bäri habarlaşyp gelýär, pikir alýar. Eger sen şol Türkmentuw bolsaň, şu ýazan zatlaryň bilen meni ýaman geň alyrdy. Ýöne sen ol Türkmentuw däl bolsaň, onda başga görürüm. Ýöne men bir näçe ýyldan bäri pikir alýyp gelýän Türkmentuw atly watandaşym düýbünden başgaça watandaş. Sen häzirki ýazýan zatlaryň akly çaşan, uğurny ýoluny ýitiren birine meňzeýär. Gaty geň. Bugün meni käbir tesbirçiler gaty geň alyrdy. Meselem Samar Käbe Atatürk bilen baglanşykly ýazýan zatlary alyma, logika hiç zady gawat gelin ok. Arslan geldiňmi? Eşitilýär. Jemläk goýuram da sen näme diýýän? Häli sen jenayatlar zatlar düzüldün ok diýip bir tesbir ýazdyň, ölüm jezasy düzüldün ok. Ölüm jezasy. Soň hiç bir
Prezidentim diýdiň mi hiç bir adam näme edip bilmedi ýaly ýene bir zat ýazyň. Olar prezident eken oluplar. Yo sen İmperator näme onda üçin daha efire goşulmagy istediň, näme aýtmagy istediň şonu aýt. aýyş soraları çok. Ölara gurdu. Yo aýt da şuňky tema barada kim düşman? Ha, Halkyň düşmany kim? halkın düşmanı agam pasivlik. Platon aýtýar, düşmanı halk. Platon aýtýar kadym Grek alymy. Pasiv halkyň hierarxiýa elbet hökümet diýer. Onça halk pasiv bolsa hökümet näme diýýär? Hiç kimse bunu çıkarmasa da karşı çıkmasa hükümet näme diýýär? Tak, başka ölüm cezası var da korrupsiýa ýatyrmaýan ölüm cezası Amerikada korrupsiýa yok. Xitayda var, Xitayda da korrupsiýa var. Korrupsiýa mudama var. Köp ýerde çaktym. Her ýerde ağırak. Kadyndan da var korrupsiýa. Kadimden beri var da yani şunu yal bir zat var. Senet Xitayı hiç ile bir hil demokratik neme koşacak bolma. Xitay özü diktator. O Xitayda 3-4 tane şehirden başka 3-4 tane şehirden başka ağırlarına gitsen adamlar hali o daş dövründe gezip yören adamlar var Xitayın içinde. Telefonla havari yok adamlar var. Xitay ölüm cezasyny giýersek korrupsiýa gitýär diýip aýtdylar. Yo, men ölüm cezası giyirsin diýem ok. Misal alıp görkezdim mesela Amerikadan bir misal alıp görkezdim şonu ýaly. Onu näme etdim? O ölüm cezası giyirsin diýem ok. Zaten 4 milyon halk ya kaldı ya kalmadı. Birem ölüm cezası Amerika'da da bolonda da her näle günah işlerine ölüm cezası berip duranoklar olar. Onun özünü näme proseduralary var. Ona göre näme diýerler. Siz aýdyň. Ona göre ceza berýär. Suwdyň çıkaran ýetişlerini göre men ol ýani aýtan tespit ýalan aýtdym. Ölüm cezasyny giýerden bilen korrupsiýany ýitirip bolmaýar diýip. Soňa aýtdym. Caydırıcı ceza giýirsen de ýitirip bolýar şo zady. Näme? Näme? Bak, O ölüm cezasy düzeltmeýän bolsa, ol pul cezasy bilen sen nädip? ölüm cezası devlet şunu ýapyr zat var. Käbir kişiler üçin ölüm cezası kurtuluş bolýardyr. Ýadyňyzdan çıkarmalym buna. Öldük kurtulduk diýerler. Mesela köp kişi diýer, mun hazırlap bolan da öňüreklerde internetde diýerler, mehkemäň içkerlerini ya ýene bir zatlaryna yok dardan asarız, ýene bir zat ederiz. Ola üçin kurtuluş bolýar o zatlar, onun ýaly zat yok. İň aňsat ýolu bolýar da adam hiç ile ağırlyk görmedi. Senin çeken acılaryny, senin gören günün görmen üçin. Özleri ýaly ýatyr şonu 2 metr kvadrat metr ýerde o neme var abi o Russiýada çorn delfin. Ana şonky ýaly. Ýatyr gürleşmeýem ýasak. Günde bir gezek gerek bolsa nakar berjek. Olam näili nakar hökümetiň nemesine bagly. Ana şonu ýaly et. Ber 200 ýylam ceza ber ana. 3 aydan amisiýa çıkarın zaty arkaýyn gürlemez ýaly edip. Ana ýöne munyň üçin karşı tarafan düşünüp karşı taraf suçlanan tarafam hakikaten şu günahly mi yok mu onam araştırmalı. Hazır hökümete sen gel hökümete bir zat diýipdiň ya da biz Türkiýede wagty bize bir zat diýipdiň diýip onam basyp otursan olam bolmaýar. Olam bir neme ýanlış hereket bolýar. Her iki tarafın hem nemesini görüp etmeli diýende birem o korrupsiýa meselesi bolmaya diýerler. Onu azat yok.
Korrupsiya bereni asıl Karolli. alanı değil, berene. Berenin mal varlığının %75'ine, alanına mal varlığının %75'ine el koy. Her birine 5 yıldan hapis cezası berene kimin hoşuna gider korrupsiya ne etmek? Bermek. Karolli'ye doğru yaptı. 1000 manat alacak, milyon manat çeliğimiz. Her iki tarafına ha. Sen korrupsiya bermene Korrupsiýany pulun bar bolsa, korrupsiýany aýratyn temada bolalaryň bolarmy? Häli bolar. Karolio ýalňyşmasam şonu teklip etdi. Şonu aýratyn temadelyň şuňky Oy. efir onda jemläniň üstagady geçdiýeni. Arslan denem giç geldin, aýyplaşma. Bir saat satılacak, bu satılman ahir. Oradan adresini tapyara edip bu kulun öğrenen yedim. Yo, sen Gönümer YouTube'dan olsan değil. sen yorumum ýazy bilen okuysa adam. Yok, ne satılmam, Google'un öğrenen yedim. Gönümer adres, o taya adresler sonundan yedim. Şu diye, yani şu Türkmen tuğa cevap verenle. Aptekçi Lukman'ın hatına düşünşe ýaly diye. Men sizi savurlu, düşünceli, okulu deyip doğru köpçülük halkın öňünde durmak ansat işdäl. Sen halkymyzy pesbärlige, kiçi göňüllüge çağırdydygyň we tebirler kim harply ýazylsa siz aňlamaly ýalňyş. Nerden Türkmen aňlamaly? tuğu çağılı bilen ok. Ha? Ben tuğu näsin çağıran? Düşünmedim. Türkmen tuğu çağılı bilen ok kasi. Aýtjanlar. Öyle de öyle ta ben çıkan. Akısan sağ ol. Bor bir de mädir jemle. Kellen zardan üstüne nemetmen halk Türkmen halkı kellen zardan bolsa. Sağ ol bak bir de mädir jemle. Kurban geldi. Çakılık sep iyi verirler, sonra basıp gelýän inha bakyn Arslan'ın gelişi ýaly ýönü. Men efir yapacak bağışla aýplaşma. Näme üçin? 3 sagaty geçdi. Yaman kyn bolýar seretmek. Seretmänem durup bilem zok. Gaty erbet bize şu kyn bolýar, agyr degýär diýip haýyş edýärler. Şoň üçin şu 2 sagata ýetirmen, 1 sagat, 1,5 sagat edip yapjakdym ýöne. Yine uzaty gep. Tema bilen bağlanşykly däl zatlar gürlenýär. Näme gerek şu zatlar? Bir yerden nur ışkan çıkardyňyz, ýene bir yerden bir zaty çıkardyňyz, näme gerek? Tema daragady gitdi. Näme gerek şu zat? Mundan soň aýplaşma. Temaň başynda bir zat diýse, hiç ýyly. Ekrana da goýjak gäl, sözüm berjek gäl, hiç adam emes, ünsem berjek gäl. Öýkölü meňe. Öýkölüsüňizem gaty görsüňizem gaty ýerde oturuň diýen ýaly. Aýplaşma. Arslanjan, soňky söz senki 10 kumundyňa 3,5 sagata dogurlap ýapaly. Aýtjak zadyň bolsa. Näme aýdysyn? Halk ardy bermege çağırýar. Düşmana karşı näme görüşmeli? Düşmana ýa ardy bermege görüşmeli. Gözüme pasýylygyňdan diýman, okumaly ýolundan. Telefona ýakyn tutun ýaman sesiň ýuwaş gelýär. İnternette kara maglumat okap öwrenýärmi, näme gerek zatlygy bolsa. Okumak öwrenmek Yok, okumak öwrenmek näme gerek? Biri etsin, biri öňe çykdyn, häli biri ýatdyr, biri bir näme, ýalňyşmaýan bolsam partizanmy näme? Bir lider ýa bir adam ýolbaşçy baş tutun, çykdyn, şoň ýerden ýöreli ýa şol alyp gitsin da orta asyrda ýaşaýasmy biz? Bir adama garaşar ýa, bir adamyň diýenine derýär, bir adama bar, onu diktaturadan näme tapawdymyz? Ýerine şan adamyň bir näme pikir bar, näme etsen bular bilmez. Bileleşip edilýär bu zatlar. Dogry dämi? Görüwlüň ömüdi iştat etmedik, şol 47 bilen bileden. Şo taýdaky berilmek islenýän mesaj, aýdylmak islenýän
manam şol agdyrlyk köpçülik bolup etmeli. O Karol Leodiye, Türkmenistan'ın iqtisadiyeti, valyuta amalları ve korrupsiya karşı görüş ine şu temada ertir maslahat edelagam diye. Ertir näçede Karol Leo? Yaz. şu Men arada artık öğrenler için ertir olsa menem koşulsayım bir rahatta okuyayım göreyim istedim. Bu tayarlıkta koşulmaz. bolya. Fakat tekende bilgen kalıp valyuta tartışıyor. Normal olmak yok. Bir rahat bilmen gelip otursan bu adamlar o siylamayan ya. Bolya Karol Leo istesen ödüňe bilemet. 22'de başlaýarly. 22 bolanda Türkmen O da wagty bilen 10. doğru gelip koşuluverse hiç kim dernek kaptı kumanı. Evet. Korktun yüzün yapıp getdiň. Sesin az itip getdiň. Ýa aýtsa ýagny kurt. Bir adam ýarlamak üçin açym dolar bermez. Şon ýok, laý biziňkiler näme Ýutuba diýer? haýyş etmeli. Arslan biziňkiler näme diýär bilýän? Biziňkiler onun meş adam bolup bir öýde bolýarlar, bir kwartirada bolýarlar bilýän. Ondan yorum ýazyp oturýar, bir zat diýip oturýar, plana nähil men niýe tesbir ýazaýyn niýe. Ýa häzir planyny öçürýän niýe, häzir şunu edýän, bunu edýän. Şeýdip töwereňnäklen öňünde paňlaýar. Ýa-da telefonyny goýup gidýär ýannaklaň ýanynda. Beýlekim girýär de görýär. Bu diýär telefonyny, öz telefonyny başgalara berýär, oýnamaga, ulanmaga. Olam girip seredýär. Soňra gepden gep çykýar, gurrun çykýar, eşdilýär. Ana şey diýen bolýanlardy. Karalýo 22 diýen, 22 bolanda bize saat 9 bolýar. Bolýar. Ertir saat 22'de. Türkiýe wagty bilen 22'de Türkmenistanyň iqtisadiyeti, valyuta amallary we korrupsiýa garşy görüş. Screenshot etdim, ekranyň nemesini aldım. Onu ertir duşýar. Arslanjan taýja bol. Bolýar giýsen. Sağ ol, köp sağ ol. Mehrimanda onlar edi dilleşler, kadırdan tomaşaçılar. Bağışlan, yine 3 saatte geçti. Size ağır olya, kıyın olya. Yani vatandaşlarım derdi çekip çıdardan köp ağır, ara bolusu gurrunlar giriye. Häzirlikçe muňa ruhsat berdim, näme üçin? Täze döwre geçemeden soň düýbünde bu gurrunlar ýok, bolmaýar. Täze döwürde. Täze ýaýlym, ýylymyzda, döwrümizde. Şoň üçin vatandaşlar birazjyk stres atsyn, gowşasyn neme diýen. Täze döwürde bu zatlar hiç ýyly bu temalar ýok. Kim näme şol etsin? Bizi gazaplandyryna gurban geldi. Wyjdanymyzy oýanlaryp duşmana, göreşmäne bileleşip adalatyň uğruna gönükdirelim. Ömrüňiz ok bolsun gaty dogry. Partizan 50 gepden belli gep siziň pikiriňizçe nähili göreşmeli? Temamyz bul däl. Bu tema bilen baglanşykly aýratyn gepleşip gidip bilýäs. İki ýylla göreşik boluşlar ýaly etmeliler. Şonu gördük biz, şonu tejribe etdik. Adamlar öňkü ýyllarda näme edildi bir tarapa goýup, häzir näme edip ýörenine seredip baka ber. Yalan, absurd, yalan, absurd. Türkmen tuğay diye yanlış bilir bir adam. Öz durmuşunda yanlış bilir. Yani halkın öňüne düşjek bolup. Halkın öňüne düştü, ya düşjek bolup yanlışsa bolmaýar. Bolmaýar. Özüň ýakany halkam ýakýar bilen, watandaşlaram ýakýar. Şoň üçin bolana bolar. Siyasat teatr däl. Siyasat öz egony
kanaatlandırmak üçin oýnalýan bir instrument, oýunjak däl. Halkyň ukbalyny kesgitlejek bolup, halkyň ukbalyny ýetgeçek bolup edilýän göreş, işler oýunjak däl, biznes däl. YouTube'daky bir näçe $100 hantamang üçin halkyň beýnini zäherlemeliler, halkyň aňyny ütgetmeliler. Ozalym diktatorlar etçeğini etdi, halkyň aňy bilen. Şo yetmeýän ýaly sizem meni halkyň kellesine diýen. Näme gerek? Hemmeniň bilen jogaby bar. Erteki bir gün toýda ýatsa salam salama ýer goýup. Halk ýüzüňize tükürmesin erteki gün. Garagy salmaň halkdan. Absurd bilen hiç kim şu wada şeň ýol alany. Sizem alyp bilmeýäňiz. Karolio gijen raptoruna tanıştı döwlede ertirki gepleşimde çenne hoş sağ olun. Sadece o Karolio ömrüňizde bolsun. Mehruany onlar ertir onno. Korrupsiya, paraxorluk barada temamız. Diňe şo temada gurrun edýär. Vatandaşlar plan edipdir, eýle beýle gurrunlar bize gerekkä. Öwreşdirelim şu wagtdan özümizi. Täze döwre geçemizde, täze tapara geçemizde çürt kesip Türkler aýdýar, gözünün ýaşyna bakma diýe. Edil şolar ýa. Hiç kimiň näýleligine seretmeýär. Öňünden öwreşdirip duýdurýar şu. Bu gurrunlar çürt kesip kesýär. Kim nämetler şonu etsin. Nefsimiz ağrınsoň duýduşyk bildirjek bolýar. İňazyndan bir adam ýanmasyn, bir adam otdan alyp galalyjak bolýar. Söýeni ýeter. Yetdi, ýadydyk. Soňy ýok bu sokuşlyklaryň, adam satyşlyklaryň, absurdlyklaryň, ýalanlaryň, samsyklaryň soňy ýok. Bu zatlara üns bereniň bilen peýdasy ýok. Halka peýdaly, özüňe peýdaly, töwereňe peýdaly. Başary bilsen halkyňa peýdaly bolmaly. Ýöne özüňe peýdaly bolmaly ilki bilen. Şoň üçin gijen rahat bolsun. 49 tomaşaçy. Elleriňiz, ýüzüňiz, ruhuňyz dert görmesin tesvirçiler. Şeýle de bu biziň söhbetleşigimizi soň tomaşaçylarymyz, illeşlerimiz emmeňizde taňry ýalkasyn üns berip tomaşa edeniňiz üçin, pikirleriňizi beýan edeniňiz üçin tapawutly pikirlere biz açyk. Hükman bolmaly tapawutly pikirler, tapawutly teklipler, bellikler, tankitlaram bolmaly. Ýöne näme bolmaly der. Ýanky Atatürk bilen baglanşykly samsyk gurrunlar. Alyma, hakykata, logika gamat gelmeýän samsyk gurrunlar bolmaly. Şoňa ýol bermeýäs. Diň Atatürk bilen baglanşyklar istenlik temadaky absurd gurrunlara yer ýok, orun ýok. Näme üçin? Onu biz özümize anlatýar. Hani biz hakykat üçin göreşýärdik. Hani biz hakykatyň tarapdarydyk. Hakykatyň tarapdary bolsaň, hakykat üçin göreşýän bolsaň, näme üçin hakykatyň namysyna degýän onu? Atatürk halas etdi, halaskär Atatürk'ün özü, halaskär. Türkiye döwletinden 3 köpük alýan bolsaň, Atatürk'e borçlu sen. Şoňa borçly. Atatürk'e dil ýetirýänler. Kurban elle faýza. Türkmen tu temaň garaşmaňa sabyr ýoklugy, halk bilimsiz gördegin etdiler. Inni biljek bolup derjes başladı. Halk dogry aýdýan ömrüňizi gorsun Türkmen tu. Hemmesi düzeler. Şoň üçin bizem birden geçemiz ok, täze döňre, täze tapara birden geçirim.
öňreşdirip netip bolsa sanlyca günden täze tapyra geçýär. Täze tapyrda düýünden başga format, düýünden başga gurrunlar. Bular ýalakay. Dogry ýa-da ýalňyş. Başga watandaşlar hakynda dogry ýa-da ýalňyş gurrun etjek bolýanlar gitsin başga ýerde gurrun etsin. TikTok'da onunla nirde şonu etsin. Ýa-ni baky diýdi, sen videoňy alyp goýup durlar. Şonu şikayet etmeli şolar ýallatlar. Görjek bolmaly. Öz günäti öz boýnuna gyzyklandyran. Türkmen tuğ. Düşünçlük hiç eli deme yok. Ötünç doğrama gerek yok. Ömrüňiz ok bolsun. Sazy bol. Eger sen men şol näçe ýyllap pikir alyşyp beren, ýürekdeşlik, sırdaşlyk edip beren türkmen tuğum bolsaň, hiç eli ötünç doğrama gerek yok. Biz bilýäs biri-birimizi. Biz bugün tanışan adamlar näle? Näçe ýyllardan bäri eger sen şo türkmen tuğ bolsaň, näçe ýyllardan bäri biz sen bilen dertleşip gelýär. Sırdaş bolup gelýär. Hökman sırdaşlyk, eginleşlik diýmek. Hakyky durmuşda egnegine bermek däl, pikir taýdan virtual alemde, internetde, radyoda, telewideniyede hemişe bileleşip kelle döwüp maslahat edip döwletli maslahatlar ilgün mähketli netijeler çıkaryp gelýän adamlarymyzdan biri egerden şo türkmen tuğarsa. Şoň üçin arkaýyn bol, ötünç soramaga gerek yok. Agam ýanymyzda beş adam bolsun, hak ýolunda göreşjek. Duruşy ýalan 50 adam bolandan edil özi gaty dogry. Şoň üçin kararly ömrüňiz ok bolsun. Ýürekdeşligiň üçin, pikirdeşligiň üçin beş adam däl, 50 adamdan köp ýöne her zatyň wagty bar. Wagty gelende şu kanallar hakykatdan nähili iş edilýär, edilip dur we edilir. Hemmesini bilejek görersiňiz. Toýuňyza gaýtsyň, Allaha ýarkasyň, goşandyňyz üçin, beren ünsüňiz üçin köp sag bolun. Gazalan gymmatly wagtyňyzy ilgin bähwetli gurrunlara, aladalara aýranyňyz üçin. Toýuňyza gaýtsyň, gejeňiz rahat bolsun. Ertir kararly teklibi bilen korrupsiýa barada gurrundaşyk geçirer. E-mail adresimi ýazdym. Gepleşe gatnaşmak isleýänler şol e-mail adresini iýersinler. Näme barada gurrun etjäni, koşuny aýtsynlar. Bilelikde gatnaşyp bilersiňiz. Hemme zat anonim ýagdaýda galmaly. Men islämok hiç kimiň hakyky adyna, familiýasyna hiç sanlam islämok. Özüni peýda etsin, özüne ýarasyn, maňa gerek. Göreşe koşun anonim ýagdaýda bolsun. Utardy. Ýöne anonim ýagdaýda çykyş edýänlerim çykyp halkyň öňünde hakyky ady bilen hamala urlukan işeden ýalydyp biri-biriňizi beýdip nemede oturmaň. Şoňa da häzir bolmaly. Dillilen dady erkedip bilmeli. Edil nefsiňe erkedişiň ýaly. Nefsiňe erkedseň hem diline erkedip bilmeýän bolsaň peýdasy ýok. Üns bereliň, seretap bolaly. Bir-birimiz goralyň, bir-birimizi gollalyň. Biz biri-birimiz bilen güýçli. Biz biri-birimiz bilen baý. Biri-birimiz bilen biz halk. Şondan ýeňiş galan ýa. Ýekäň çaňy çykmaz. Allah ýarňyz bolsun. Hakykat üçin göreşmäge dowam, mehriban doganlar. Sanlyca günden nesip bolsa, Türkmenim kanaly hak bileleşigi täze tapyra geçýär. Täze format, hemme adamymyz täze. Onda ýeneki efir duşuplarymyza çenli
hoş sag bolun. Men şu günkü gepleşigi yine başta görkezden videom bilen tamamlamak isleýän. Şu günkü efiri şu videoda biziň täze döwre geçişimiziň, täze döwre geçýänimiziň boşlukçysy. Ertirki aslında ertire geçdik. Bazılar onu akşam Türkiye vakti bilen saat 22'de korrupsiya temalı Nowat'taki günü aýlymyza çenli. Allah ýarňyz bolsun. Saman dynjalyň, saman ýatyp durun. Başyňyz dik, görjüňiz gowy bolsun. Ömrüňize bereket.